Salam, mehribanda bolunlar. Gaderdan ýylgyçlar, hormatly tomoşaçylar. Dünýäniň dürli ýerinde ýaşaýan, işleýän, okaýan, Türkmenistanyny watandaşlaryň, dürli hünärdäki, dürli uğurdaky ýylgyçlarymyzyň gatnaşmagyna emele getirilen hak bildirişiginiň medpuat organy bolan Türkmenim kanalynyň nowatdaky gün ýaýlymyna başlaýar. Gaderdan ýylgyçlar, giriş videomuza tomoşa etdiňiz. Bugünkü temamyzyň uğury Türkmenistanyňky syýasat barada. Türkmenistanyna ilkinji diktatorlyk bolan Haram-Maşyň döwründäki syýasat, Haramdaň döwründäki syýasat, galy bersede olardan öňkü Sowet döwründäki syýasat we şo syýasatlary beýleki dünýäň döwletleriniň syýasatlary bilen deňeşdirmek. Şuňky esasy maksadymyz. Soraw jogap görünüşinde bolmagyny isleýär. Arslan Muradowyň teklibidi. Arslan Muradow gelse onu söz nowbatyny berer we size öz garaşlaryny beýan eder. Ondan naşarynam şu temada pikir alşmak isleýän, çykyş etmek isleýän dogunmamyz, ýylgyçlarymyz, eginleşlerimiz bar bolsa göni ýaýlyma gatnaşyp bilerler. Provokatorlary ýaýna aljak gel. Salamlaşalyň. Azerbaýjandan bir Azerem Keşir şäheri diye Azerbaýjan Cumhuriyetiniň Azerem Kesir şäheri diye. Salam aleykum. Menem Oğuz Türkmenem diye. Bizim aslymyz Oğuz, aslymyz bir, dilimiz hemme adymyz bir. Soň käbir üýtgeçlikler bolýar, Parslaň, Ruslaň we beýleki milletleriň täsirine ol ziýan ýok. Ýöne kökümüz bir. Bu hemme tarapdan subut edilen günnelik ýaşaýyşda adamyň bir topar subutnamalary bar. Şoň üçin hem toýlamyzda Azerbaýjanyňky dogunmamyzyň sazlaryna tant edip şatlanmagy gowurýas. Olan biziň ganymyzda we genimizde bolanda. Sağ ol gardaş. Ýanarda salam aleykum millet. Teme haýyrly ýaýnlar baýhan ipdir sazy bol. Ali Tatly salam aleykum milletler. Salam döwlet ağa diýe sazy bolun. Biz bir bildiriş edipdik bilinçli ýaly Türkmenim kanalynyň topluluk topar bölüminde
Şo taýda ýazylan tesirleri dikkatiňize ýetirmek isleýän ýöne häzir şu taýda adalet peşinde de geldi. Salam gaderli türkmen oğluna, salam döwlet, ýaýlym uğrun bolsun, taja bol, ömrüňiz ok bolsun. Hemmeňize goşantlaryňyz üçin öňünden minnetdarlyk bildirýän. Sowamynyň biri müň bolup gaýsyn, toýlaryňyzda nesip bolsa. Ýanarda bilen galaksi tesbir goýupdyr. Şo taýda soraw wady, soraw garaşsylyk senetini Türkmenistana üýtgetdirler, bilişiňiz ýaly. Ençe Türkmen, Oğuz Türkmen imperatorluklaryndan, döwletlerinden soň türkmenler taryhyň belli bir döwürlerine öz başdak bir döwlet kurup bilmediler. Bu iň soňunda türkmenlere döwlet kurmak 1924-nji ýylyň 27-nji oktýabryna nesip etdi we şonda Türkmenistan Respublikasy döredildi. Soň Sowet Soýuzynyň darňymagy bilen Sowet Soýuzy diýen bir soýuz bileleşik galman soň şo wagt Türkmenistanyň ýol başçylary, şo wagtky ýol başçylary biýalat ýagdaýda garaşsyzlygy yglan etmeli bolurlar. Aslynda olar islemedi. Ýöne hemme kişi aýrylyp gidenden soň öz başdaklygyny, garaşsyzlygyny yglan edenden soň Türkmenistanyňky şo wagtky ýal ýaglaram, Sowet Soýuzynyň ýal ýaglaram formatiýa, ýagny resmiýete göre yglan etmeli bolurlar. Şeýdibim, häzirki Türkmenistan döwletiniň garaşsyzlyk güni 27-nji oktyabra gabat getirildi. O taýda da bir many bardy. Aslynda biziň taryhdan goparylan köklerimize täzeden baglanyp taryhymyzdan nusga almak, ilham almak, ruh almak, ruhlanmakdy. Esas maksat. Ýöne soň gördüler wagtlaryň köp peýdasy boljak. 27-nji oktyabr, näme üçin 27-nji oktyabr diýilende gaty köp hakykatlar ýüze çykjak. Şoň üçin bu senäni üýtgetmeli karar berdiler. Sebäbi öz döwletini talaýan, öz halkyny her türlü gyrgynçylyga berýän diktatorlar we diktatorlaryň tarapdarlarynyň, ýallaklarynyň, ýal ýaglarynyň, jenaýatkarlarynyň hukmana suratda we ilkinji nowatda etmeli işleriniň birem inhaşular ýaly işler. Halkyň hakykatasyny pozmak, üýtgetmek, depelemek, zaýalamak, harlamak. Edil hatyry günni üýtgetişleri ýaly garaşsyzlyk günnüm üýtgetdiler, başga wagta geçirdiler. Aslynda ellerinden gelse, aslynda gorkmasalar halkdan, düýünden şolary ýatyrjakçylar. Ýöne gorkan soň başga wagta geçirdiler. Inhaşulan biziň öz watan üçin, arnamyz üçin, mukaddes toprak üçin janyny gurban eden şehitlerimize, ata-babalarymyza, öten geçenlerimize şolaryň inha bar goýan hormaty şundan olar. Garaşsyzlyk senesiniň üýtgedilmegini men özüm, men şahsy pikirim, öz pikirim, men şeýle baka berýän. Siz nähili baka berýäňiz? Şu garaşsyzlyk senesini näme üçin üýtgetmeli? Üýtgetmelimi? Gerek barmy şonu üýtgetmäge? Ýa-da garaşsyzlyk gününi, senesini kutlamaga gerek barmy? Çoň ähmiýeti näme? Her hil soraw bar. Häzirki diktatorlygyň garaşsyzlyk baýramy bu Türkmenistan döwletiniň ýa Türkmenistanyň halkynyň garaşsyzlyk baýramy däl. Bu diktatorlygyň öz garaşsyzlygy, diktatorlygyň garaşsyzlygynyň kilçermek üçin, aýnamak üçin meslegine çydaman şu üýtgeden senesiniň bayramynyň metirgeýişiniň bayramçylygy. Onu biz kabul edemiz.
duruşumyzy bilen şonu reddetýär we ýazgarýar. Kabul etmezlige beýlede dursun ýazgarýar duruşy bilen şonu. Watandaşlar nähili pikirde? Şu gün watandaşlarymyz öz pikirlerini şu taýda beýan ederler. Biziň orus dilli watandaşymyz hakykat üçin, hak üçin, hakykat, adalat üçin aşamyz hayırlı bolsun. Eziz Türkmenistanlılar diýe, illeşler diýe sarjy bol. Ömrüňiz ok bolsun. Ine şu taýda şo biziň bildirişimizde galdyrylan tesirler bar. Şo tesirler bilen men sizi tanış etmek isleýän. Ýanarda şo taýda bir tesir galdyrypdyr. Ýa-ni şol diktatorlygyň garaşsyzlyk bayramyny gutlaýaňyzmy diýilen soraga jogap berýär. Ýok, men türkmen. Türkmenistanyň watandaşy. 27 sentýabrda garaşsyzlyk gününi bellemäni kabul edemok. Men türkmen, Türkmenistanyň watandaşy. Men garaşsyzlyk günüm 27 oktýabrda. Türkmenistanyň halky muny şeýle bilsin we belläp goýsun näme. İkinci tesvirine de ýanarda Türkmenim kanalynyň üstünden Türkmenistanyň watandaşlaryndan meni bagyşlamagyny haýyş edýän. Size siziň söýmedik nakaryňyzy iýmäge, siziň halamaýan nakaryňyzy iýmäge mejbur edýärler. Men elimden hiç tat gelmeýär. Elim ayağım daňyly, bagly, ýurdun daşyna şol ýerden garap otyryn. Şolum maňa utanç berýär diýe. Allahan sen halkymy goru diýe. Amin ýanarda. Galaksy Allah sizden razy bolsun diýipdir. Ine bildirişimizdäki tesbirler şundan ibarat. Inni temamda geçýäs. Halka garşy syýasat kimiň bähwidine? Şu taýdan başlaýan. Ya garaşsyzlyk senesi näme üçin üýtgedildi? Şu taýdan başlaýan. Diktatorlygyň garaşsyzlyk bayramyny gutlaýaňyzmy? Meselem, ine bu diktatorlygyň bayramy, bu türkmen halkynyň, Türkmenistanyň bayramy däl. Türkmenistan döwletiniň bayramy däl. Bu diňe mesleğine çyda bilmän, başka edere iş tapman, ortadan aýdyşaly izdivas etmek diýer. Halkyň üstünden gülmek üçin türkmen taryhynyň, arnamasynyň, sabyrynyň üstünden gülmek üçin edilen zat hakyky garaşsyzlyk senesini başga bir wagta geçirmek, süýşürmek. Bu muň özü şeýle pikir etmeň özü hormatsyzlyk. Üýtgedenden soň ol küllü güne esasy zat türkmeniň asyny unutturmak. Şu taýda ýatan zat esasy zat şu. Näme üçin? Biz aslymyzy bilmedek. Biz nirden nähili gelenmidi? Ata-babalarymyzyň nähili bolanlygyny, şolaň ähli umumy adamlar kymmatlyklaryna nähili hormat sarpa goýanlyklaryny, adamlaryň medeniýetiniň ösüşine, türkmen ata-babalarymyzyň, döwletlerimiziň, imperatorlyklarymyzyň nähili goşanlyklaryny, syýasata, ylma, medeniýete nähili goşanlyklaryny bilmesek, kim näme diýse şoňa ondan ýöreriz. Gul bolup özümizçe ýok adamlara garaşly bolarys, mankurt bolarys. Şoň üçin biz aslymyzy bilmeliler, taryhymyzy, ata-babalarymyzy olan kimdigini bilmeliler. Şo taýdan ilham almalylar, görüle de almalylar, sapagam almalylar. Ine şoň üçin biziň mukaddes günlerimiz. Bu 27 oktyabr haýsam bolsa bir watandaş ýa watandaşlar tarapyndan tütänleýin saýlanyp alynan bir sene däl. Maň tebigatyň kanunlary bilen sazlaşykly tarapy bar. Allahy kanun bilen, Allahy hasap bilen maň gawat gelýän ýeri bar.
seneler, günler möhüm wakalan tarihta möhüm öwrüşikleň bolýan günleri tötenleýin däl. Edil guýrukly ýyllar ýaly. Bulan hemmesinde bir keramat bar, güýç bar. Şoň üçin öz sakaňdan, milli sakaňdan sen suw içmelär, şo taýdan imitlenmelär edilen ýörüte duşmançylykly syýasat. Öz döwletini, özüni ekläp oturan döwletini we halkyna garşy edilen jenayat dönüklük şu. Adalet peşinde Garaşsyzlyk bayramyny gutlamak üçin milli duýgu gerek. Bu ýylky bayramy geçiň hiç kaçanam o buýsançly duýguny ýaşamady türkmen halky diýe. Security diýip berýär, okuw tölegi geçirtmek üçin 30.000 soraýarlar, bankdakylar nowat bilen barsaňam limit ýok diýädiler. Öňler inni gönü para soraýarlar. Şu arada da aýdyp geçseňiz gowy sag bolun diýe. Ve korrupsiýa durşy bilen para horluk. Şoň üçin muň temasy başga. Bugünkü biziň temamyz halka garşy edilýän syýasat. Bizden başga dünýädäki döwletlerde şular ýaly öz halkyna garşy bir orsan aýdyşýar bir izdivasiýa etmek derejesinde, bir üstünden gülmek derejesinde. Ya keypini isleyen adamını vurup, yencip, öldürüp, atıp, namusyny baskylap, şular ýaly edenetlikli derecede öz halkyny we döwletini duşmançylykly çemeleşýän başga bir rejim, başga bir hökümet we şoň ýalaklary, ýalýaglary, haramhor gullukçylary barmy dünýäde? Belki men habarym ýokdur, bilýänler. Dünýäde edilşi Türkmenistanyň ýaly jenayetkarlaryň hedil edip, keyp edip döwleti talayan, halkyny gyryan başga bir döwleti, hökümeti barmy şu dünýäde? Ya başga planetalarda barmy karşylar ýalar? Şunu bilýän ma bolsa ýazyň. Okuw tölegem şol. Talamak, öz halkyny talamak. Näme üçin? Okusalar bul adamlaň aň düşünjesi ösdüýär. Aň düşünjesi ösen adam pikirlenýär. Oýlanyp bilýär. Pikirlenmek ukuýuwy bolýar we şu ukuýuwynam kämilleşdirýär. Haramdan halaly seljerýär, agy garany seljerýär. Kimiň ýalan sözleýänini, ýalan sözläp oturanyny hemme zady seljerýär. Özüni oýnadanok, özüni alladanok. Ünsüni bolgusuz zatlara sowanok. Şoň üçin okuyan, okajak adam gerek gel. Talançy diktatorlyk rejimine gerek gel. Şoň üçin edilýär bu zatlaryň hemmesi. Andrei Muhammadoviç, salam aleykum agam, gowy adalaňyz. Salam, hemme gowy. Özüň gowy, can saklan gowy. Şuňky tema barada pikirlerini, garaşlaryny aýdyp bilersiň. Inni şeýle ortaýa ýagdaý bar Türkmenistanda. Birinji diktatorlyk Türkmenistanda. Sowet Soýuzy daragandan soň Türkmenistanda emele gelen birinji diktatorlyk. We şu birinji diktatorlykda da türlü wezipelerde işläp, şol diktatorlygyň öz döwletini tozdurmak, halkyny gul etmek,
syýasatyna goşant. Şol birinji diktatorlyk döwründe edilen jinayatlara bilelikde şärik bolan. Şol sistemanyň içinde ödem işlen adamlar jinayatlaryň, korrupsiýalaryň, ogurlyklaryň şärikleri utanman, uyulman bugünkü gün çıkıp özüne oppozisiýa diýdirjek bolýar. Aktivist ýa bir ilgün bähwetli iş edýän öňdewarjy ýa ýaşuly ýa ýaş kiçik emem bolsa şolary Allah diýdirjek bolýar. Gaty gözüňi ýagdaý. Geçýär ikinji diktatorlygy. 90-njy ýyllarda dowlanlar bar. Ýagny diktatorlygyň ýaňy ýörjen bolup başlandy döwründe dowlanlar. 90-njy ýyllarda dowlanlar. Bulan arasynda ene atasy rejimiň, şu diktatorlyk rejiminiň korrupsiýa düzgününü alybilen puluny alyp haram pulu bilen baýan maşgalaryň çağalary bar. Dürli jinayatlara, ykdysady jinayatlara soňuna çyn goşulyp vilayetlerdaky, etraflardaky banklaryň pullarynyň ogurlanmagyna, talanmagyna gatnaşyp wejera bolup, maskara bolup, iň soňunda da daşary ýurda gaçanlar bar. 90-njy ýyllarda dowlanyň arasynda. Öňkülere bir tarafa goýun. Onu ýazyp döwründäki. Soňkular bar. We bu soňkular 90-njy ýyllaryň ýaş ogru jümlerleri ýa-da diktatorlyk rejiminiň nesli korrupsiýa bilen ulolan, korrupsiýadan, ogurlukdan, döwleti talamakdan, halky talamakdan başga hiç sada kellesi işlemeýän, hiç sada başarmaýan, bilmeýän diňe şo maksada program ýerlenen ýaşlar bar. Inni halka garşy syýasat diýilende diňe bir ýurdun içinde däl, ýurdun daşynda da halka garşy syýasat. Ýurdun içindäki syýasatyň dogamy daşary ýurtda dogam edip dur. Şoň üçin öňküler hiç zat edibilmediler. Halkyň ünsüni sow bilmediler. Daşary ýurtlardaky türkmenler azatlyga, erkinlige, adalata, hak hukuga umtylmaga, gönükmäge dogam etdiler we ünsüni güýçlendirýärler. Şoň üçin ay öňküler çykaryp gördüler, her hil etip gördüler, işe yaramady. Inni 90-njy ýyllarda dowlan dürli ýurtlarda öz ene atalarynyň diktatorlyk rejiminiň paraxorlugyndan gazanan haram pullary bilen dürli ýurtlarda okan. Soň Türkmenistana dolanyp gelip, Türkmenistanda dürli işlerde işläp, o taýda da ogurluk, talaňçylyk, jinayat her zat edip bulaşyp, iň soňunda da dürli ýurtlara gaçyp çykyp, şol ýurtlarda sümsünüp ýörkäler. Gördüler wagtlar öňkülerden derek ýok. Oppozisiýa we aktivistik işlerine päsgel vermek barasynda bulara sürdüler öňe. Üns berseňiz, soňky döwürlerde 90-njy ýyllarda dowlanlar çykyp başlady. Hemmesiniň hem arkasy hapa. Hemmesi arada da gaty köp gynanarjy maglumatlar bar. Bular öz döwletiniň talanmagyna aktiv gatnaşanlar, öz halkynyň mal mülküniň talanmagyna, hak hukugynyň basgalanmagyna, halka garşy edilýän syýasatlara aktiv gatnaşan aktivistler. Hakika aktivistler näşeler? Ýöne rejimiň aktivistleri bular. Paraxorlugyň aktivistleri, talaňçylygyň aktivistleri. Şo temalarda aktivist bular. Şoň üçin pul soraýarlar. Şoň üçin bulan Hudaýy, käbesi hemme zady pul. Ina iki diktatorlygyň
halka garşy alyp baran syýasatynyň miweleri, şoň hasyly. Ine şu 90-njy ýyllaryň uçurumlary. 90-njy ýyllarda doglanlar şuňky kellesi ugurlukdan, jümrülükden, yalandan, propagandadan kim pul berse şoň bilen islenlik işi etmäge taýýar mankutlardan ibarat. Ştat Azerbaýjany gardaş näme diýe? Azerbaýjan diktatorlygy, korrupsiýasy, Türkmenistan diktatorlygy, korrupsiýasy diýe. Galaxy, hoş geldiň. Saňa bol. Salam. Ştaýda Bolşoy Kolobok diýip bir watandaş bir zat ýazýar. Näme diýe? Her bir adama kömek etmäne Türkmen döwletiniň güýji ýetýär. Gaty dogry. Biz 4 ýerde durýas. 4-nji ýerde durýas. Gazy boýunça diňe öňe gidişlikler watan habarlaryna hemme döwletlerden güýçli ýöne näme üçin şeýle hiç düşünemok. Inni gaz baýlygy boýunça 4-nji ýerde durýas diýilýär. Pikir etip gördüňizmi? Öz döwletini talayan, gazmasyny, baýlygyny, hemme zadyny talayan bir rejim. Öz halkyny her hili gyrgynçylyga sedewar edýän, aralmak üçin halkyndan her hili ýoly özüne saýlap alan bir rejim, wyjdansyz, ymsapsyz, haram rejim. Şu rejim dünýäde 4-nji ýerde baýlyk boýunça, tebii gaz baýlygy boýunça 4-nji ýerde durýan halatynda şo tebii gazy işläp çykarmakda hemme kadalary ýerine ýetirýändir diýäňizmi? Daşky gurşogyň gorulmagy, tebigatyň gorulmagy, gaz alangdan soň gaz çykaran ýerleň özleşdirilmegi, şo taýlarynyň halk üçin, janlar üçin howpsuz ýagdaýa getirilmegi ýaly uğurlarda hemme edilmeli işi bir kimse edýänligini ananýarmy? Erteki bir gün aşağından gaz sorulyp alınan ýerleň nähili pazygalara, betbagçylyklara duçar boljakdygyny hiç oýlanyp gördüňizmi? Şulurda hiç pikir etip gördüňizmi? Ya şulurda maglumaty bolan, tejribesi bolan, şulurlarda işlän şeýle zatlar gören watandaşlar barmy? Ba bolsa ýazyň. Şulam halka garşy edilýän syýasatyň bir perdesi, sahnasy şu. Ýurdun topragyň aşagyndan alýan baýlygyny alangdan soň şoň ýerini howpsuz ýagdaýa getirmedilik. Ullakan jenaýat. Ali tatly gedaçylykda bolsa birinji ýerde durýar, şunu unutmaň diýe. Birinji ýerde durýanyň sebäbi helki aýdyşma diýýärli. Kellede diňe talamak, uğurlamak we başga hiç pikir ýok. Diňe şo pikir bar. Şeýle pikir bilen hereket edilen soň elbetde halk gözgün ýagdaýa düşýär. Sebäbi halk howslarsyz, halkyň howslary ýok. Garaşsyzlyk gazanyldy. Bu näme diýmek? Ýaňy bir çağa dünýä inni özüňiz pikir etip görüň. Çagat bolan adamlar has gowy düşünür. Ýaňja dünýä inen çağa hiç sad edibilenok. Burnu dykylsa sümükden, şona maçy bilenok özü. Gözü hapadan ýapylsa, gözüni açy bilenok özü. Ya agyna bir zat gaçsa, haý sebäpden şonu bir çykara biljek, näme diýiljek ýagdaýda diýär. Şol ýalaky
bir ene ataň hostara mätä çagdaýda. Türkmenistanyň halkam edil şolar ýalydy, garaşsyzlyk bolandy. Ýürüýte idege mätäşdi. Adaty şertlerde däl, adatdan daşary şertlerde halkyň ýagdaýyna, hal ýagdaýyna seretmelidi. Ýöne hökümetdekiler ýene talançylyklar, jenaýatlar bilen, haramçylyklar bilen meşgul bolurlar. Garaşsyzlygyň ilkinji ýyllaryna şol ýyllarda agy garany saýgary biljek ýaşlarda bolanlar gowy bilýändir. Bir salym bir gaty erbet uňuçylygy bolan adamlar bir hili un alýan, unlaryny bişirenden soň gara kömür ýaly bolup, ol unmy ýa başga bir himik maddamy belli däl. Gaty köp adam helak boldy. Şol gara çöreklerden bişirilenden soň gara kömür ýaly bolýan çöreklerden. Özüm gözüm bilen gördüm. Men o wagt Türkde okap berdim ýöne. Kanikula Injalşa gidilen wagty toy tomgalara, märekelere gidilende saçaklardaky çöreklere seredýärdim. Ana şolar ýalyky gözgöni ýagdaý. Şeýle bolmalymy? Ýanky aýdyşyňyz ýaly. Tebigi gazda baýlyk goýun, tebigi gazda baýlyk goýunça dünýäde 4-nji ýerde durýan döwlet şolar ýaly bolmaly. Hiç bir hayvan sürü bolup ýaşaýan haywanlardan hiç bir haywan bolusuz öz arasyndan öz içinden bolusuz birini hiç wagt ýolbaş edip saýlanok. Siz dokumental filmlere haywanlaryň dünýäsi bilen baglanyşykly gepleşiklere seredip görüň ýa-da okap görüň. Haywanlaryň dünýäsi bilen hayvanlar edil adamlar ýaly adam has kämilleşe. Ama düşünje we adamda. Ýöne bizimkiler adamlar gen ýagdaýda iň gowy ýalan sözleýän, iň süýji ýalan sözleýän, iň süýji ertek aýdýan adamlar bilen wagt geçirenini gowy görýär. Käbiri. Şolar ýaly. Köpçüligi mankurt etmek diktatorlygyň bähbidine. Diktatorlygdan ýal alýan, ýal edinýän, eklenýän adamlaryň bähbidine. Adam satýanyň bähbidine. Şoň üçin halka garşy syýasatam kimiň bähbidine? Birinji derejede diktatorlykdan ümitlenýänniň bähbidine. 2. Ogrulyň jümürlüň. Olar üçin hökümeti kim alsa, şol alsyn, aýnan kim alsa, şol alsyn, bize toý bolsa bolýar. Düşünjesi bilen hereket edýär. Sebäbi ogry. Men ogurlygyma, men talamçylygyma mümkinçilik bersinler, maňa hiç sat diýmesinler, men haram pulum bilen etjegimi edeýin. Maňa hiç sat diýmesinler, şol düşünjede hereket edýärler. Inha berdi sene döwlet baýhan gep gıybata başladyň oňdy diýär. Hakykat siziň üçin gep gıybat. Hakykaty aýtmak gep gıybat. Sebäbi siziň tebigatyňyzda, siziň ganyňyzda, siziň bedeniňizi emele getirýän minerallarda, elementlerde ýok şola. Halallyk ýok. Hakykat ýok, halallyk ýok. Ar ýok, namys ýok. Insanlyk ýok, wyjdan ýok. Şoň üçin halkyň çekýän jebir jepasyny aýdanmagyň, hakykatlary aýdanmagyň gep gıybat bolýar. Tögeleme. Aklyň keteňine güleýin.
Bolşoy kalabok dowam etýär. Hemme zatlary talap nire akitjek. Harsy dünýä adama, nevsewur adama muny düşündirip bilmeýär. Bir manat üçin 50 gezek ummolyan adama bu hakykati düşündirip bilmeýär. Şu diýen zadyň düşündirjek bolsaň, bolşoy kalabok. Iň azyndan ýekeje gram wajdan bolmaly şol adamda. Hiç utorana halis dogry aýtmaly zat adamlar dogryny aýtmana gorkýarlar. Dogryny aýtmaga gorkýarlar, ol başga gurrun eşitmäge gorkýarlar dogryny. Dogryny aýtmaga beýlede dursun, dogryny eşitmäge gorkýarlar. Men Türkde işleýän wagtym Azatlyk radiosynyň Istatdan daşary habarçy hökümini işleýän wagtym İstanbul we beýleki şäherlerde iş saparlaryna bolýardym. Şonna meni öň döwlet teleradio guramasynyň kanallaryndan yüzümden, sesimden bilýänler ýa-da Azatlyk radiosynyň sesinden bilýänler, Azatlyk radiosyna soňky döwürleri videolar zatlaryň goýulan soň ondanam yüz keşfimden zadymdan tanaýan adamlar bolýardy. Hudaý saklasyn. Bir metro, bir tramwaya ýa bir köpçülikliň transportda minäýän daýynlara şondan özüni aşak zynjak bolup gaty helak bolýan Türkmenistanyň watandaşlaryny görüp men haýran galýardym. Aha, şeýle adamdan kömegi bilen Türkmenistandaky talaňçylyk, jenaýatlar dowam etip dur. Şolun saýasynda. Ýokary taryhy bar türkmen halky mawtumly Pragaýynyň döwrüne dolanýar diýär. Taryhyň baýany taryhyndan peýdalanmasaň tapawdy näme? Taçaň doly çörekden meselem. Ýöne sen baryp şol taçagy açyp şol taçaň içindäki çöregi iýenmok. Kejirlik edip otyrsyň ýa-da bilenmok bir zat meselem. Päskel berýär. Şol ýaly. Nusay galagi çerşe salam. Arslan Muradow geldi. Arslan men sana sepi berýän. Gel. Adalet peşinde iki diktator iki türlü satty döwleti. Satty diýäniň sebäbi olaň ikisinem ýok ederdi daşka syýasat. Bu derejede eden etdilige göz yumurmy bu gara syýasat diýär. Gatdawra Arslan Muradow salam. Çakalygy berdim. Ştaýda marmara diýip berýär. Döwlet asyda bir soragma näme üçin şu kanalla bir giden adam üýüşüp Türkmenistanyň hökümetine garşy durýaňyz? Sebäbi näme? Arynmamy? Türkmenistanyň hökümeti jenaýatkar hökümet. Türkmenistanyň hökümeti öz Türkmenistan döwletini talaýan, maskaralayan, öz halkyny her hili gyrgynçylyga berýän, çykgynsyz ýagdaýa sokýan,
öz halkynyň her hili hak hukugyny depeleýän, öz satanyň arasynyň keýpi üçin gözüne iýlen, gözüne ýaraýan kedekiň maşgalasynyň namusyny batkylamagy hiç tatça görmeýän haramzadalaň şaýkasynyň emele getiren hökümeti, Türkmenistanyň hökümeti. Bir gidene adam üýşüp diýär Türkmenistanyň hökümetine garşy durýaňyz. Biz jenayata garşy durýarys. Biz Türkmen döwletini talaýanlara, Türkmen halkyny hemme taraplaryň ýok etmek üçin elinden geleni gaýrmaýanlara garşy durýarys. Biz watana, Türkmenistan döwletine eýe çykyp halky, Türkmen halkyny gyrgynçylyklardan goramagyň aladasyna. Düşünip bilýärmi şuňa? 1 gram ýa-da 100den 1 gram, milyondan 1 gram wujdanyň barmy? Şu zatlara düşüner ýaly. Seljer bilýärmi? Ukuýgyň barmy? Liverpool. Ýaşy salam alykum illeşler gitjäşi diýe. Gitjäşi. Liverpool şahiram 60-njy kitabyny ýazyp bir aýdýan täzelikde eşitdim. Näme? Yapmış yüzerlik tutary diye düşünmedim. 60-njy kitap. Inni kitap yazmak meselesi barasynda. Bu diktatorlar näme üçin şolary ýalyky? Özüň örkezjek bolýar. Sunwatda, medeniýetde, edebiýatda, söwgeç sunwatynda, harby uğurlarda, zatlarda näme üçin? Sebäbi Hudaý olarak hiç zady bermedik. Bir adama ukuyup Allah tarapyn berilýär. Dükandan satyn alyp bolany, ýa gidip bir universitetden, o taýdan, bu taýdan para berip zat edip satyn alyp bolany Allah tarapyn bolmaly. Bular gowy düşünýär. Allah tarapyn özlerine hiç zadyň berilmedigini, üstünlüğün, ukuyuň üstünlüğün, başarjanlygyň, erjelligiň berilmänligini bilip yetimiň hakyny iýip, halkyň dawan azabyny iýip, gemirip, döwleti talap, halky edip, şolaň üstünden gülmek üçin hamala şu edebiýatda kitap ýazmaga, goşgu düzmäge, saz çalmaga, ýene şolary ýaly zatlara ukuypla ýaly görkezýärler özlerini. Aslında bular ýaly diýen adamlaň özünde hiç zat ýok. Olaň türkçesi bilinç altı diýilýär. Rusçasy подсознание. Türkmençesi psikologi görnüşde öz kellesiniň aňyrsyna ýa-da aňyna şol kemçilik ýatyr, gemirýär özüni, şo kemçilik. Özüniň şo kemçiligini basyp ýatyrjak bolup, psikologi şol kemçiligini düzeltjek bolup şey diýär. Adalet peşinde kult lichnosti, şahsiyet kultu hawa. Liverpool diş doktor wara, şolagyn täze ýene kitap ýazypdyr, şair ekene, ol habaryňyz ýok ekene diýär. Inni şeýle bir zat bar. Ştaýda Aman Mämedow diýip bir gowurdat ýazypdyr, şoňa ünsün bölünni. Inni kitap ýazmak meselesinde edil birinji diktator nähili ruhnama kitabyny ýazmadyk bolsa 4 sany adam
başga adamlaryň ýazanlaryny toplap ýöneşik duruknamany jemleýän 4 adam vardy. 4 sany haramzada. Galamyny satan, ukuýuny satan 4 sany haramzada. Haramlaň başy 4 sany. Şoň üstü bilen ruhnama kitaby jemlenilip, çapa berilip, ýaýradyldy. Muňam göze görünmeýän galamyny satan haramzadalar bar. Inni siz şonu pikir etip görüň. Döwletiň baş tutany bolmak, ol gaty häzirki döwürde, onda da Türkmenistan ýaly bir ýerde ýerleşýän, ähmiýetli bir ýerde, strategik bir ýerde ýerleşýän bir döwletiň baş tutany hakykatdanam öz döwleti we halky bilen gyzyklanýan adam bolsa, kitap ýazmaga wagty bolmaýar. Mümkin näl. Bu haramdaň artistlikleriniň manysam şu taýda ýatdy. Bu prezident däl, bu döwletiň baş tutany däl, bu oýunjak, bu kukla, bu hiç zatda. Şoň üçin ama oýnap ýör, bökejekläp, oý bir zat eden bolýar, ony eden bolýar, kitap ýazdym, näme etdim. Döwleti kim dolanýar? Haramda. Kim dolanýar döwleti? Adamlar o kitap yazmak beýlede dursun. Edemese jogap bermäge wagty ýok adamlaryň. Hakykatdan işleýän adamyň wagty ýok. O döwlet baş tutan wezipesinde oturan adamyňa hiç wagty bolmaly. Hakyky manada. O ýöneköýje ilgiderli işlenilýän wezipelerdäki adamlaryň alady ýetige. Meňe olar ýalken bir nemem ýok. Ýöne menim çağılan aladaty, maşgalan aladaty, bir tarapdan iş, maşgala, o bu zordan ýetişýär. Bu döwletiň başynda oturup nähili? Komanda edýänler eýledir, beýledir ýok. Ol komanda bilen edilýän işlerde komanda diýenden kim o ýannakylar o iki bükülüp, bir eline gül, iki bükülüp, hiç namys ýokmuş ol adamlarda. Bir orramsyň öňünde iki bükülüp, onda da kameralaryň öňünde iki bükülüp ministr boljagyna wara, gidip çopan bolsun. Ýöne ar namys ýok. Bir gram mojdan ýok. Gel Arsanjan. Ýanarda Mary Türkmen özüni goraýa hiç kimin artykmaç zat islenok, aralmak bize wyjdany bolan adamlara görä däl. Gaty dogry, aralýan adam däl men, Hudaýa şükür. Şoň üçin men hemişe aýdýan, men özüme, men hut özüme bir zat diýilse, men hiç zat diýmeýän, geçirimlik edýän. Ýöne halka garşy, hakykata garşy, halallyga garşy. Eýlesin oýnady gurasalar, halkyň aňyny zäherlejek bolup, halky oda atjak bolup, haramy halal edip, ýalany hakykat edip görkezjek bolup başlasalar, ana şonda merhamatlanýar. Ýöne şonda da aralanmak, şonda da adam dilini düşündürmeň tarapdar. Urşuň, sögüşüň, aralmaň, duşmançylygyň, gan ýöküşligiň hiç wagt tarapdary däl. Näme üçin? Durmuş şeýle gurulan. Näme etseň gaýtargysyny alýan. Ýaşylyk etseň hem gaýtargysyny alýan, ýamanlyk etseň hem gaýtargysyny alýan. We nesil gydarlaýar. Eger sen öz çağalaňy, olaň neslini, öz çağalaň söýýän gowurýan bolsaň, şolaň gowy ýaşamagyny, öz nesliniň gowy görnüşde dowam etmegini isleýän bolsaň, bular ýallatlary etmeliler. Negatif, günä, jenaýat zatlar etmeliler. Haram, hapalatlar etmeliler. Sebäbi diňe saňa däl, senden soňkulara da täsir edýär şol. Bumerang diýilýär şoňa. Türkmen sözü halk dilinde atışıklı çemçe. Sana gaýdyp gelýär. Sen birine düşmançylyk etsen,
bir negativ bir zadyň bolsa birine garşy hökman şoň gaýtarysyny alýar. Şoň üçin gerek gel. Hiç kime garşy hatda halky şular ýalaky gyrgynçylyga duşar edip oturan şu haramzadalarym şolaryň bir ardaýandan asmaň tarapdar däl. Dogry emasda. Kanunlaryň çägini, hakyky kanunyň çägini etmişine jogap bermeli. Men şoň tarapdarym. Bolmasa ana Muammer Kaddafi'nin edişleri ýaly. Ýalňyş. Saddam Hüseyin edişleri ýaly. Ýalňyş. Olaň ýüzüni ýuwýanmy? Ýüzüni ýuwar adammy? Däl. Ýöne sen jinayet edýän. Jinayet etmenem şolara jeda berip bolýar. Kanun boýunça. Amar Mamedow diýär. Assalamu alaykum Baýhan, salam. Men bir türkmen dostum mady. Şonu bir ýyllap türkde gulçulukda sakladylar. Elinden hem pasportyny alypdyr başlady. Şol oglan inni pasportsuz nädip şol pasportyny patronundan alyp bolardy. Amar Mamedow, seret. Häzir men taňa bir e-mail ýazaýyn. Şo e-mailden habarlaş men bilen. Ýol bolýar. Hiç görüň ýok. Amar Mamedow, şu e-mailden men bilen habarlaş. Çekmejik. Indi marmary. Ha, dogry hereket edýäňiz. Siziň pikir edýän jenaýatyňyz ýok. Ha, şeýlemi? Türmelerde olup ýatyr. Syýasy tutsaglar. Olar ýa başga planetadan gelenlermi? Türkmenistanyň onu hökümeti ol başga planetalar bilen iş salşýarda şeýlemi? Şolar ýaly öňe gidipdir da, şeýlemi? Başga planetalar da anna, ha? Başga planetalar jedalandyrýarlar şeýlemi? Täsin. Krizis siňe Türkmenistanda däl, hemme döwletlerde bar. Ýok, hemme döwletde ýok. Men Germaniýada oturýum, Germaniýada hiç ýeri krizis ýok. Ýok. Bärde mesele krizis däl. Korrupsiýa. Korrupirlenen, tohum tiýji bilen, bütün geni, gany, öjügi bilen korrupirlenen sistema. Jinayetkäçilik, jinayet sistemasy. Döwleti talaýan, halky edýän diktatorlyk sistemasy barada söz edilýär. Bärde. Ýöne sen kellen mankurt bolansoň, sen başga programma boýunça işleýän. Sen diňe şeýle edýän. Sagam çepem ýok, öňde bir zat görkezseler, görýän bolmady, göreň ýok. Onuň nähili görýäniň bellidir. Wagt geler krizis düzelir. Hiç zat düzelmeýär Türkmenistanda. Aň düşünjäni ösdürip mentaliteti ütgetmeseň hiç zat düzelmeýär. Ýanarda amar sen bu zatlara nädip sesiňi çykarmadyň, giýje nädip uklap bile. Ýanarda bärde her ýyl ýagdaý bolup bilýär. Bu amaryňam öz ýagdaýynyň nähilligi belli däl. Şoň üçin
durmuşda her hil ýagdaý bolup bilýär. Şoň üçin Amar, men sana e-mail ýazdym. Şo e-mailden meň bilen habarlaş. Habarlaş. Jikmejigini gürleşeli ýol görkedeýin sana. Başlygyna jaň etdik, pasportyny berenok, nädip alyp bolar şonu ýol görkeseň baýhan sagajylara gitseň kömek ederlermi? Men sana aýdyp beren. Jikmejigini maňa gurrun bar esasy. Sebäbi şeýle orada atpam ekranda onlar. Türkmenistanlılar bilen bağlanışykly işlerde gynansaňam şeýle ýagdaýlar bolýar. Azatlyk radiýasyna işlendi urumyzda gatyp duş gelýär. Planyň başyna şeýle bir ýagdaý gelipdir diýilýär. Muny gurrun berýärler şeýle. Ondan bolýar diýen. Şo iş bilen gyzyklanıp başlaýan bolan işiň asly başga zat bolup çykýar. Saý sebäbi şol ýagdaýyň şo derejäge ýetmegine aýdylandan näle aýdylmaýan başga zatlar sebäp bolup çykýar. Şoň üçin amar ýanky e-mailden habarlaş, ýagdaýy bir jikmejik gürleşeli. Nädip bu derejäge ýetdi, nirde, nähili, kim bilmeýän zadym üçin men häzir bir zat aýdyp bilmeýän. Jikmejik bu özara gurrunda anyklanjak, ýol görkeljek mesele. Efirde aýdyp oturmagy gerek ýok. Nirde degini zatdygyny aýtsaň, nähili şu ýagdaýa gelinni, näme boldy, şo zatlary maňa düşündirseň, şäherine görä, ýerine görä, men adamlar bilen habarlaşaýyn. Meseleni çözüp bereýin sana. Ýanarda köşeş. Oňa kömek edýän adam köp diýär. Azerbaýjan ministrlerimiziň hemmesi korrupsioner, prezidentlerimiz ýaly diýär. Kim hinniýe? Prezidentlerimiz kim hinniýe? Azerbaýjanym diýär, Türkmenistanym diýär. Ýöne edil Türkmenistan ýaly gözgün ýagdaýda başga bir döwlet ýok. Azerbaýjanda da iň azyndan opozisiýa partiýalary bar. Iň azyndan bir o diýen bir erkinlik bolmasa da azadygan bolsa bir erkinlik zat bar. Türkmenistandaky ýalylar. Türkmenistanda Hudaý sakladyna. Habarlaşmak üçin şu e-mail adres istenlik temada nähili mesele bar bolsa diňe Amar Mähmedowam däl bütün tomoşaçylar, bütün illeşler, illeş bolmaýanlara bolup biler. Tapagy ýok. Insan bolan insan habarlaşsyn. Elimizden geldiginden ýol görkezeriz. Kömek etjek bolarys. Ýanarda baýhany aýdaýyn, soň sen bilen habarlaşar, sag bol kömek üçin diýe. Başoy Kalabok. Biziň arkadagymyz Germaniýanyň kansleri Merkel ýaly gögönüm üçin dükana girmem bilen ok. Gözüni açyp gör, ýazyp, onsoň nirde krizis, nirde ýok, özüň bilersiň diýär. Gaty dogry. Bu Merkel bilen deňeşdirer ýaly bara. Hemmesini terediň, diňe bir haramdagy däl. Niýazowy, we şoň töweregiň näkiler bilen bile hemmesini öň birinji diktatorlyk, ikinji diktatorlyk we üçünji diktatorlyga ymtylýanlar hemmesini üşürip terediň bir tarapyna goýsaňyz, beýleki tarapynda da Angela Merkel bolsa, ýene Angela Merkel şolardan agyr bolýar. Deňer ýalylar, ýer bilen göýüň arasynaky ýaly tapagy. Düşünje taýdan, mentalitet taýdan.
Angela Merkel görüňden soň olar adamy diýip şüphelenýär. Ya adam tetelli mahluk mu olar? Ýa-da vampir mi näme? Bular näme diýip bir nähil mahluklar adam emeň diýen pikir edýär. Bir tiyar etseň islemeseň. Milliligi aýlanşam, milliligi milletimizi ýok etmek üçin ýara hökümine ulanýan rejimiň köpegi, marmary. Türkmenistanyň döwleti bilen Türkmenistanyny alnyp barlayan diktatorlyk rejimi garşdyrmaň diýär. Katy dogry. Döwlet talaýarlar. Hökümet gelip geçýär, döwlet ýöne baky bolmaly. Biz Türkmenistan söýýäs, ýöne rejimi ýigrenýäs. Ýigrenmek beýlede dursun, ýadygar ýaz, laňna tokaýas. Amar Mamedov baýhan WhatsApp nomeryny beremmi? Ýanky beren e-mailim, şo e-mailiň üstü bilen habarlaşsaň, bolmasa da men başga görnüşde habarlaşamok. WhatsApp nomerymam hiç kime beremok. Aýplaşma. Artlan gelmedi, bir tagadan bolly. Ertirem iş günü. Şoň üçin şuňky efir onunla başga soraw jogap garaýş beýan etjek adam ýok bolsa, şuň bilen şu ýerde şuňky nämemizi ýapalyň. Birazajyk oýlanyň, pikirleniň, oňa çenli men size şu taýda bir video seretdirjek. Tanıdış videolarımızdan biri Mehvanda onlar. Yankı Amar Mamedov e-mail adresinden habarlaşaly. Pasport meselesi bilen bağlanşykly gaty köp wakalar bolup geçýär. Bir näçe waka boldy Türkiýede şu pasportyny aldyrypdyr. Patronu pasportyny beren ok zat diýip şolar ýalyky meseleler boldy bir näçe zany. Arslan geldi. Arslan hoş geldin. Sesin gelýär mi? Arslan? Arslan sesin gelýär. Mikrofon yakın tut. Sen ses ýagdaýyňy düzelt. Ses ýagdaýyňy düzelt. Arslan ýa täzeden gir. Ondan 4-5 tane şolar ýalyky bir ýagdaý boldy. Gaty köp aslında bolýany. Şolaryň içinden 4-5 sany başgaça görnüşde bolup çykdy. Meselem, şu 4-5 tane pasporta alınan adamy ýene öz Türkmenistanyny, öz iýleşi, öz ogudaşy şol iş ýeriniň hojaýynyna aýdýar. Men ýa sana Türkmenistanyny işgär getirjek. Her işgär üçin ýa $500 berýän diýär. Getirip berenim üçin ýa. Oňam şol Kiryulyan çamaşyrhana diýilýär, şol nemesi fabriklary. Fabrikam däleýin kiçik bir nemejigi bardy. Atelier diýilen ýaly kärhanasy bar. Şoňa bir 10 näçe adam gerek. Ondan bu getirýär. Öz iýleşini, ogudaşyny getirýär. Tapşyrýar, eline de pasportyny berýär. Hojaýyna da pasportyny berýär, şunu niýe beräýme diýär. Şunu saklasaň özüňde diýär, bular gitmez bolmasa gider diýär.
Ondan mendan aýlygam beren oklar maňa näçe ay geçje aýlyk alybilen ok, maşgalatyna puly beribilen ok. Arsan geldiňmi? Estilýän dedim. Gowy estilýär. Hä, bunu jemläň, ondan sözi sana berjek. Gepin Ol. tümek geri ondan ýanky gitdik fabriň hojaýynlary zatlar bilen öňürtük men tanışlara aýtdym diýdim, şolary ýaly gidip bir görseňiz, maslahatlaşsaňyz zat diýdim boly. Ondan tanışlar gittiler, görüşdiler, zat etdiler. Ondan döwlet diýdi, o sen aýdýan zadyň däl, senariýa başgaça. Muňa diýdi, şol adamlar diýdi, pul bilen satyp gidipdirler. Inni o diýdi, iş ýeriniň hojaýyny men adam başyna $500 berdim. Eger häzir men bular pasporty bersem bular gider. Men işgärni ýerden tapaýyn. Eýle beýle şolary ýaly görürüm. Gepin tümekkeri özüň gelmesen bolanok. Şey diýdiler maňa. Men özüm gitdim. Türkiýede bir näçe şäherlere ýürüýte şu tem üçin özüm gitdim. Ýöne hiç birini men materialy radioda bermedim. Gerek geldi. Sebäbi peýdasyndan zyýany kän. Kän boljak diýjek şoň üçin. Bizim maksadymyz adam ykbalyny düzeltmek, bozmak däl. Ýa şondan reyting ýasamak däl. Ýa şondan pul ýasamak däl. Bizim maksadymyz. Şoň üçin. Ondan pasporty alypdyr. Hojaýyny. Şolary ýaly pasportyny alýa beren ok diýär hojaýyn. Näme üçin beren ok diýip soraýan, aýdýa beren ok diýär. Näme üçin diýende ýa jogap beren oklar ýa-da näme dogry zat aýdýar. Ana şolary ýaly ýagdaýlar. Şoň üçin Türkmenistanlylar bilen malaşykly, onda da Türkiýedäki Türkmenistanlylar bilen malaşykly gaty seretap bolup näme bolup geçenini öwrenmeseň kyn ýagdaý. Gaty köp öldürilen, deňize zyňylan ýa-da eltip ol çet bir ýerde taşlanan haram ölküden türkmenleriň ýyzyny ýydarlap gördük. Olaňam ykballar bilen gyzyklanyp gördük. Ina häzirini aýdýan bolan haram öldürilip bir ýere zyňylan diýen edil şu zatlary eşden wagtyn bir hili iňiň dyglaky diýä şeýlermi? Tüýüň tiken bolýar. Ennam ýöne şu wakalaň içindäki hakykatlary öwrenen wagtyn bu eşdilişe ýaly däl wakalar. Şoň üçin jikmejik wakany öwrenip şoňa görä aýtmaly. Bu türkmeni öldürip zyňypdyrlar. Näme üçin? Ne hak ýeremi? Käbiri bir kanun işlere baş koşup her hili bolup insanyny özüni öldürýär. Soňra oň ady türkmeni öldürip durýar bolýar meselem. Şolary ýaly ýagdaýlar amma. Gowy seljermen şoň üçin. Arsanjan geldiňmi? Eşdilýärmi sesiň? Gurgurla Arsan. Awa. Arsan söz sözüne. Waleyküm. Şuňky teklip sen teklibiňdi, şoň üçin men öz mikrofonu ýapýan. Ýalym senki, efir senki. Gardaş buyur. Tağında Türkmenistan aradaydı. Bolýa bas. Türkmenistan siýasatyny intikam edildi. Eger kalyp barýan siýasatlary prosesy iqtisady we daşary ýurda da satmak. Çeride de daşary ýurda. Birinji esas paşny intikam 70% girdijimi gardan gelýän kadip. Aranın pakda olsun. Bir asap yaptı. 2010 yıldan son Ukrayna'da gazımız kesilenden son krize düştü. Doğru yaşam aytacağım zaten. Hazır internette okudum bölüm Türkmenistan Xitay'a kaç yere gatırma bilen yılda 12 milyar kub gaz getiriyoruz.
$220 una $220 bu ýyldaki ýerde mädir hasap etsen ýa-da $2 milyar ýylky girdiçi Türkmenistan. Näçe diýdiň? $3 milyar. 3 milyar. Ha. Giýişdi adamda. İstadım da. Ana şoň üçin kriýestem kady ýani. Şoň ýöredip diýin seredip gördüm internetden. Şondan diýip nämeden de şo gaturwadan geçirip bilen okdy. Bu diktatorluk rejimindäki adamlaň halky we döwleti talap ugurlayan puly ondan näçe etse köpä. O dolar o pul mene soğuk tutardılar mukadiyen. Sebep olur. Daşary ýurtda bar gelen pul gün agary geçirýär. Türkmenistana gelen dedi Türkmenistan şol firmalar bilen, şol guruluş firmalar üstü bilen eskiçe pul Şwetsariýa çykardylar mukadiyen. Şwetsariýa şu taýdaky offshore şortlaryna, gidilýän şortlaryna çykaryp şu taýda wagtlaryna geçiren bolmaga gedil Naliçka puli aeroportdan geçirip bolany Kiçerden Kırgızstan maşynla pul geçirmek bolany kadagan. Joň üçin şol çerek firma geçirdiler mukadiyen. Krem geçirip durandylar diýär bu adam başa Taşary ýurt firmalaryn guruluş firmalaryny Türkmenistan esasy işlemeden sebäbi şol mukadiyen. So Türkmenistan taşynda pul çykarmak. Dem bolsa öňküler gizdici girmäň şu sebäp Türkmenistan krizis ýagdaý pul ýetmezligi sebäpli şondan mukadiyen häzirki bolup duran ýok. Hakan siyasatan şol iqtisadiýetden şol özümizden hisse döndürmesek hem de taşdan satyn almaly bolsa onda pul ýetmeýär. Taşary ýurtdan bir zat aljak bolsaň diňe dollarla satyn almaly. Başga da sen tutmamadyň içerden hisse berilene. Ya gyzyl satyn almaly ya dollarla satyn almaly. Onda ýok. Şu taýda alyp getmesini banka diýen. Näçe talepler pul geçirmek kyn, kartyna pul geçirmek. Şu pul bolmasaň şonu geçirmek kyn, geçirip bilmeýän ýok pul. Taşary ýurt okaýan sana köteldi. Türkmenistan girdisi bol alyldy. Şoň üçin kartlara studentden okuw töleri diýerlermi? Bilen tabyny okamazdan uzatdyr kankalypdy. Yani köp adam ne isteyen sonra okuw töleri geçirmek kyn. Karta pul geçirmek kyn zat. Ne satýar şo mukadiyen fikrim. Ine bu halka garşy edilýän siýasada sen siýasatlar deňeşdirilýärdiň. Sen siýasatlar deňeşdirilýäňde nämen gözüňde tutdyň? Düýün. Yok ben diýin aýtdym ösen döwletliň siýasatynyň guruluny edilýän diýdim. Şolar şu derejede näde kaldylar. Nämen esasynda nähili Sen temeller ulandylar. Arslan. Şurtdan başlarsak, asakda bir ýazar plan ýoldy. İslen ýerinden başla. Men mikrofon ýapyp saňa berýän sözü. Onda Sovet Soýuzynyňdan başlary ýerden. Opsi ekonomikamyz bar bolan soň men bilýän aýdyp bereyim. Sovet Soýuzy rewolýusiýadan soň Lenin nep girdi, täze iqtisad siýasat dik, şonu girdi. Waýenny kommunizm aýrýarlar, waýenny kommunizm sebäpli grazdanlyk ýene başlanýar täzeden. Taýhalar näraly bolup başlaýar, grazdan uruş gutaran. Şol Lenin ýene şo siýasatyny dowam etjek bolýan da garşy çykdylar. Ondan soň tam bu diýen guberniýasynda şo taýda şo uruş bolýar. Üýsen şo taý 50 000 turugy taýhalar üýse şo garşyny göreşen soň Elin solarla urusmalyn solan arasynda maňa tutup getiriň bir tutup getiriň diýen okşo taýdan men ýalyma gelsin gepleşmeli näraly şol bilen etmek ýapmaly. Hemme goragly zat içmalar bermeli getirýärler kremle gurleşýär aýtýar 6 saat 7 saat solarla gurleşip oturýar ýeke göz. Gurrundan soň
Şu nep täze iqtisadi siyasata gol çekýärdi. Hususi açık ruhsat berýärler ýere ekmek meýem zawod özüň oçun daýhallara özüň baýan diýär ýeriňi işleň nämetsin dedim. Ondan bir wada şoňa ýagdaý bolýar da 30-njy ýyla çelli Stalinin şol parçaň 5 ýyllyk plan girdi 29-njy ýyldan. Şoňaça şu nep dowam etdi täze iqtisadi siyasat. Şoňaça baýaya. Ondan o taýda da indi iqtisadi ýere galdyrmak üçin ýurdun gorunmak, ýara güýçlerini köpertmek üçin SSR birinjiden blokada etdiler. Kızıl pul taze kızıla da istat satmaýarlar. Tasarruf. Ýa-da uly döwlet häzir uja kalyp başlaga beýleki döwletler üçin ziýan boljaklar. Ondan o döwlet beýleki Ýewropa döwletleri Russiýanyň şol kömürni, demirni zadyny özüne çekip olar öz ekonomikasyny galdyrýarlar. Kömür, demir, gaz, neft esasy bank sistemasyny başga ýerine geçirip Russiýanyň diňe bir ýekece sistema Ural banky özüne değişdirip alanlaryň bar Fransuz ingilislerin ýene beýleki ýurtdan kapital şolaň puluny aýlaýarlar. Tak. Owadan şol 28-nji ýyldan ana şol ortalykda adamlar arkaýyn şol daýap erkinlik berilýär. Ondan ol o taýda da kimler baýa esasy kulaklar diýerler. Owan içinde bir grup oturan etelim aýdal goçalyk hemme zat bar şonda. Atam bar, rural işlere, guralanma, beýleki daýhalarda olmalar ýok. Ondan soňra nämetçe olara şöyle arenda berýär şotatlar. Aty degermen olan buğdaýyny üretýär. Öýt bolar baýap başlaýar. Daýhalaryň prosesini agar edip arenda berip, bular Sowet hökümetini şolar aýyrjak bolýar. Bular buğdaý satman başlaýar we esasy girdi şu esasy girdi buğdaý daşarylda satýarlar. Buğdaýdan girdi çalyp şeýdip ondan araçykdan şol zawodlar, zatlar araçykdan gurup başla. Bulardan satmajak bolýar, azat satmajak we buğdaýyň bahasy galar bir kese peýda görür. Şol nemelerden girdi çalar saat üçin satman başlaýar. Ondan ustana bular jo klas hökümde ýok etmesek bolan okdiýarlar. Ekonomika industriýasy öňe ziýan berýär diýip ondan soň klas hökümde ýok etdiler. Ýok etmek ýani öldürilen okda bu has güýç traktörni tebir uğratýarlar. Ondan orta raktlaryny aýratýan ýok etdiler. Ondan aktif traktör orada galýar tutýar. İşte bunu eline latdylar ýani. Bu bäşili plandan soň kalgoz düretýär. Kollektiw hajaýyşdy. Hususy tutçylyk ýetişliginem perewodi. Ana şol bäşili plana değişiklik. Ana ondan soň siyasat ana şol taşerutten zat alyp öz ekonomikany galdan esgeriň şu bir topar zawodlar öyle maýdal Amerikadan Ford'un zawodyny tutup söküp gaýtýarlar, içindägi işgärleri bile Russiýa getirýärler şonu. O taýda o krizis başlaýar o ýurtlarda, uly krizis. Näme diýilýär şonu bir da ata bolmady. Veliki depresiya, krizis. Bu krizis başlaýar zawodlar ýapylyp Amerikadan. Şo zatlardan peýdalan şonu Germaniýadan paşdy 70% stanoklar Germaniýadan getirýärler. Tägitler gelýinçe hökümete 30-njy ýyla çelli birinji 5 ýyllyk plany 70% nemisleriň stanoklary, gurallary, şolar ulanýarlar. Zawod tank, traktorlar çykarmak üçin. Ondan şo zatlar edip zawodlar işläp başlan soň traktor çykyp başlan soň ony Leningradyň traktory şolam Ford'un zawodyna diýip. Şol owalara Stalin traktor berýär-de owadaky adamlaryň paşdy 70% şähere sürýär okatmak. İnженер taýýarlamak, molum, doktor, ýa-da hemme şonda işgärler, şalt kadrlar ýetirmek üçin. O ýerine traktor berilen soň 10 adam gerek ýok, şähere sürýärler-de ondan
şöyle bir topar bayenli hemmesini taýýarlap sokup birinçile çelli yetiştirýärler. Näçe çalp gurup. Ana soň ýa siýasaty, ekonomika, Sovet Soýuzy. Şol zawodna kömek bilen şol adamlar yetişdirilen emelen kömeklerle uçuşýarlar. Soň siýasat soň başga siýasat bar. Eşo kommunizm diwizionyasyn goltak gezýärler beýleki ýurtlarda uruşdan soň. O da iki vatandaşlık olursa tanınan. Neden gün doğru Avrupa yurtlarında sol sosyal devlet kuruyorlar. İlk demokratik devlet kurduracak oldular. Özlerine sayılan sizlere kalkoz gerekler. Yine sayılığa katmasın bizlerine ne çoğuru solatlar yetmer olduk sizden ki onun halde onun ya bulan sizlere sayılığı bile yetip bilýäňiz hem etjek ratsaňyz özüňde deyip adam ona mı gün matar yurtları içinde kozgalanlar tuturup sol tabiatın täsirini ayarjak bolup sadyp oňa ya saýlawlaryny bulaşdyryp başlaýarlar ondan on sosializm gurmaly şu döwletlerde diýip öyle buyruk berýär. Bu Ýewropa ýurtlarynda çok sosial döwlet gurulýar şu taýda şu sebäpli. Amerikada on İngilisleriň gatnaşmagy sebäpli. Ondan pol sosializme geçirme bolýar. Karanam sol soň gurşy başlaýar. Amerika bilen soň gurşyna ýarada çapyşyk kim köp ýara çykarmak. Bir-birine öňe geçmek. Kimin ýara güýçli bolmak, raketa paketi emes sol sebäplen. Ol elektron rapres maşinlary, hiper ýaderni bomba. Emme sana şu ýarada çapyşyň esa netijesi sebäp. Şu bir neme tek alym bilen öňe gitjäk iki ýurt Amerika. SSR'de esasy şu dünýäde iki merkez we biri Washington, biri Moskwa. Sol ikisiniň onda tapmadyklaryň beýlekde tapýan şol onda öz ýurtda çekip başlaýar özüne gulda haýsy ýurt bir Amerika bilen bolýan meselem. Arap ýurtlarynda aýdar Siriýa kömek etdi. Sotaýdan ingilisler çykarýarlar, we ingilislerin koloniýasy. Biz on fransuzlar hiç olaram çykarýarlar, soňra Sovet Soýuzy kömek etdi, öz tarapyna çekdi. İsrail Amerika kömek etdi. Ondan soň taýda Araplaryň ýurdu bölünip başlaýar, ýarpy. Bilesen Arap Emirlikleri Amerikalı olan täsirinde galýar. Irak, İran, SSR'in täsirinde şeýdip ýurdu bölüşýärler, pasty dünýäni bölüşýär. Ýurtlaryny bölüşýärler. Bir ýerde sosial döwlet, bir ýerde Amerikalyň politika siýasatyny meňzedip gurýarlar. Şonda siýasat Sovet Soýuzynyň siýasaty. Yani mesela şu Siriýa kömek etdi Russiýa. Näme üçin kömek etdi? 80-nji ýylda dagawar we dostluk gatnaşyklary diýip ondan teknen baglanyşlar. Şol sebäplen şol nemäň esasynda girdi şu Russiýanyň goşuny Siriýa. İran bilen arasy we Iranda 79-njy ýylda rewolýusiýa soň Amerikanyň goşuny çykararlaryndan soň rewolýusiýa geçirip Aman Sovet Soýuzynyň kömek etdiği atom elektrik stansiýasy gurup berýär. Aslında şotaýda Nemisden atom elektrik stansiýasy gurup durdy. Onu dol gutarman soň Amerikalılar Siemens kompaniýasy gurup durdy. Olan dol gurup yetişmän soň Sovet Soýuzy dol gurup berdi. Soňla çeldi. İşte Arslan Burma. Selçuk geldiňmi? Selçuk. Assalamu alaykum. Wa alaykum. Geldim abi. Selçuk. Şu an tam boşluğu. Arslan sözünü tamamlasın, ondan sana sözünü awatyn berýän. Hoş geldin sadece bol. Baydy. Eskiden İran'da şol İran'a kömek etdiler, Irak'a kömek etdiler. Şol sosial şol SSR urgan döwletlere kömek etdiler.
Eserdien şo iqtisady kömek diýip bir gurama döretýärler şol beýleki ýurtdan dollardan aýrylmak üçin, Amerikanyň dollaryndan aýrylmak üçin özi Sovet Soýunyň özi şo ýurtlara iqtisady kömek edip başlaýar beýleki ýurtdan ekonomikasyny galdyrmak üçin. Orçasy Sovet ekonomический взаимопомощи diýip. Şu beýleki ýurtdan Hytaýa kömek etýärler, Hindistana kömek etýärler, Vietnama kömek etýärler. Vietnamla Amerika urşanda Vietnamyň ýeňmegi Sovet Soýuzy olara ýara pul bilen üpçün etýär. Şo sebäpli ýeňýär Vietnamlar Amerikalylary. Ýa-da Koreýada da şol Hytaý kömek etdi. O wagt Hytaýam kommunistik ýurt bolan soň SSR-den soňky ikinji uly kommunist ýurdu bolan soň Koreýanyň iki bölmesen şol bir tarapdan Amerikalılar öz güýjüni öz adamlaryny oturtjak bolýar, bir tarapdan kommunistler. Şo sebäpli ondan ýaderni bomba ulanmana barypdy şo uruşyň dowamy. Şonu etmejek bolup şo ýurdu iki bölündi. Aslında bir ýurt ýok. İsrail bilen şoň Israil uruşdan soň Ýewreýler baryny şo Palestina göçürip berýärler 2 million ýewrey. Olar hem Amerika tarapdary bolýar, taraplyk bolýar, şo taýda uruş başlaýar Israil. Palestinanyň ýerini alyp başlaýar, uruşup öldürip, ýaraglar toplap, şo taýdan öz uruşup başlaýar. Taýda diňe bir tarapdan Amerikalar, bir tarapdan Soветler. Opşem iki uly döwlet öýde uruşan nokta şo beýlek üçünji döwletleriň şo ýurtlarda uruşýarlar, onu kömek edip bir-birini aýyrmak üçin. Onu aýyrjak bolýar, beýlek onu aýyrjak bolýar. Şonda siyasat dowam etýär, SSR dargaýynça. Düşündüm. Nüştaýda arakatmy berseň Arslan. Ni Seljuk söz nowatyn bereli. Taza bol. Seljuk sesiň aç özüň. Açtım şunu. Häzir burma tuştaýda galaksy bir oý neme ýapdyr, tesir ýapdyr. Ir döwürden bäri türkmeni galtaman talaýady. Häzir hem döwreba galtamanlar talaýar. Halk şu neçenli galtamanlardan dynyp bilmäň geçdi diýär gaty dogry. Ýaşar türkmen giçäşi diýär, taza bol giçäşi. Gaty dogry. Seljuk şunky temada näme aýdyp bilersiň, näme aýtmak isleýäň şunky temada? Ýatdaýynmy? Açtım şu sesim açıkta. Awa. Ýatdaýynmy soraglary? Ya bilýärmi? Halka garşy syýasat kimiň bähbidine? Diktatorlaryň döwleti we halkyny ýok edýän syýasata barada şuny söz açýar. Açdyk, gürleşdik. Garaşsylyk senesi näme üçin ütködülmelimi? Geregi barmy şu? Diktatorlaryň garaşsylyk bayramyny gutlaýanmy? Gutlaýaňyzmy? Seljuk, söz sende. Ben näme diýen ýanky aýtyp geçişim diýeli iqtisadiýety näme zat düzeldiýän, iqtisadiýety haçanda halkda bir döwletde bir demokratiýa bolsa, haçanda bir demokratiýa diýen zat bolsa, halka bir erkinlik, döwleti näme zat galkandyrýar? Döwleti elbetde iň birinji oçurtda nebiden bir ýylsy gelip gutarýan zat, adam bir ýylsy gelip gutarýan zat, o Allah Taalanyň bir berilen bir Allah Taala tarapyndan berilen bir wagtlaýynça bir näme diýer bu baýlyk ol bas gutorup bilýän, ýatyp ýene dagamçylamaz diýen ýaly. Onuň üçin birinji ösen döwletler näme edýän? Birinji oçurtda telekeçilere güç berýärler. Hani telekeçilere elinden gelen kömeklerini edýärler, elinden gelen kömek edýärler. Näme kesin özüm gaýtanlap ýatyra uşuşmad näçe spam urdular. Efirde olar ýallat eşdilenok. Efirde arasda eşdilýär, arkaýyn gürläber Seljuk, geçer gider.
Yani kaydan zatları meni ädiren gaýtalan gurulýan 4-6 safar gaýtalan. Bärde gaýtalanok, men efirde eşdemok, olar ýaly gaýtalanýanda, ýanglanýanda tomoşaçylar Şuna sebep bilmedim abi. eşdýänmi İnternet bilinmok, diýsem olaram internet yaman eşdýänler. däl. Sen neme mikrofonunu açman, ulansoň telefonuň ýa-da telefon bilen gürleşen magtyň kabelsiz bluetooth bilen neme dilýänler, kulaklyklar, şo zatlar bilen gürleşmeseň aňtadan päsgel berip bilen oklar. Şuna ben Bluetooth'dan goşup boldum. Bluetooth'dan etip bilmedim. Erteşik kabelden neme aljak, bir nauşyň aljak. Birem döwlet bir neme däl, iki çakpar gürümleşik geçirýärli. Bolar iki çak gürümleşik. Men öň aýtdym size iki çak edeliň diýdim. Senden hiç il habar gelmedi. Ne e-mail, ne dat, hiç dat. Şoň üçin. Habar gelmedi. Men ertir mail ýazarym size döwlet abi. Çünki näme diýseňiz, bu hepde bolmaz diýdiňiz. Sonum için demedim. Hani yazmadım. Bu hepde bolmaz diýmedim. Men diýdim iş taparına diýen. Yetişek bolun. Men bildiriş goýaryn diýdim. Bildirişem goýdum. Ziýan ýok. Sen gürläber efirde hemme zadyň dogry gowy eşdilýär, arkaň gürläber. Soň başga bir temada sen bilen iki çak gepleşik ýazyga däýer. Men sesi ýapýan özümkini. Çünkü indi döwlet aýtsaň aýda oturmaly aýtsaň sowap eken. Bolamekler şu adam sesim gaýtalanıp etdi. Şunda da hani gürlemäne neme etjek hani spam atçylar, näme atçylar bar bu neme etjekdi hani gaýtjak gaýdy. Näme diýe döwleti näme zat kalkyndyr. Ýani gaýtsyň ýa telekeçe birinji hani erk bermez. Hani telekeçe bir tätil bermän telekeçiň bir ýoluny açmak. Biz oňa aldýan zat tam telekeçe diýen zadyň özü absolutny ýok. Hani bar meselem biziň aramyzda şu maçtaýda 1,5 milyon 2 milyon türkmen ýören bolsa, şolaň içinde bolmadym diýeni 100 miňden 200 miňden gowragy hani işleme üçin hani kellesem işe bir etjekler şolar, etjekler, doktor hemme zat etjekler. Ýöne ýol ýok. Bizde ýol ýok. Hani siz bilmeýändirsiňiz, aňra barmagyňyz üçin siz bilmeýändirsiňiz. Ýöne şo taýda ýol ýok. Näme etsem bir ýol ýok. Olar studentde pul ugradan ok, studentde demekme pul ýoklugy, pul gıççylygy da pul kän olan elinde. Olaryň elinde biz bir 50 milyon ýa 60 milyon adam da 100 milyon halkda ýa bärinki ýaly 80 milyon halkda. Bary ýogy 5 milyon, onuň okap ýören bolsa 500 milyon adam okap ýör. Okap ýören bolsa 500 milyon adam okap ýör. Olaryň elinde pul bar, prosta bilmez. Bularyň maksady näme zat? Bular näme isleýärler halkdan? Onu hiç kim bilip bilemez. Ol elbette bir gün çykýar orta. Näme zat, näme üçin beýik gysturlar? Näme o döwletiň pulu bar şumy adamma? O ýok da. Ýöne bir daşara çykartdyrlarmy? Başga zat etip Awgana kömek etmeli bolsa bar. Pul. Türkiýe kömek etmeli bolsa pul bar. Başga ýere uğratmaly bolsa gumanitarny pomoş üçin pul bar. Näme üçin bize gelende pul ýok? Meselem her gallo rogundan soň çykyp aýdýarlar, näme diýerler? 1 milyon 700 miň ýa-da 1 milyon 800 miň tonna gallı önüm boldy diye. Onu asaplap görsen 5 milyonu bölen ýagdaýynda adama näçe tonnadan düşdi? Adama näçe tonnadan düşdi? Hiç kim gidip pakantal utançlatdan ba, utançlatdan merkeme gidip durup o taýda o bir un al dünýäniň şuma, dünýäniň iň pes döwletlerinden aýdal. Afganistan diýip aýdal. Iň pes döwletler diýip aýdal. Şol döwletlerin bizinki aldan haýsy ýerde bar meselem bir gidip un almak üçin Pattawetden gidip ýa-da Oba Sowetden gidip durup ýaşaý şehrine spravka alyp gaýt. Ýene näme alyp gaýt, şu zat alyp gaýt. Gel o şertde 2 gün ýat. Men 2 gün ýatyp o şertde ýataýym ýa 2 günläp o çörege pul gazanaýym. Men haýsy bir zat edeýin. Men haýsy birine deýin onu. Telekeçini süýşürdik. Telekeçi diýen zatdan biziň indik nämemizem galmady, tamamymyzam galmady. Näme zat etmeli? Gidip men çörege oçurda duraýyn, erti gideň kartoşka oçurda duraýyn, erti ýene näme oçurda duraýyn. Wapşe bilip bolanok, bular näme isläp durýany hiç kim bilip bilenok. Keselçilik ýok, ýollar ýapyp. Şuma iň güýçlü Turkiýada, Amerikada, başga döwletlerde şuma güýçlenip giden koronavirus diýen zat
Şolar yollarını açıp bir şekilde getirip göýberip açıp durlar yollarını biz de onuň aldaty ýok, bizim ýöne yollarymız ýapyp. Diýmek bir plan bar, şonuň etip duran bir plan bar. Olam bir gün açylýar, hökmany ýagdaýda açylýar, onu bilmeýär. Onu çumadyň Allah Taala bilip birem özleri bile. Başga şolardan başga biljek bar ýok. Biljek adam ýok. Hiç kim Selçuk, bilenär. şuýda seň pikirini öwrenmek isleýän. Eger mümkin bolsa, ýollar açylany bilen mesele çözülýärmi? Hemme zat gülalawlyk bolýarmy? Mesele Ine elde ýollara açyň diýip nemet berenler wada. Protesta diýmeýin bolen. Gyklyk edip berenler wada. Ha o çözülýärmi onuň? Ýol açylany bilen hemme zat çözülýärmi? Seň pikiriň näme şu ýol açylma meselesinde sen aýtdyň diýip näme diýen? Mesela şumat yollar açılanda da berde de şumat hiç kim tayin der. Tayin der. Ba çıkacaklar, ba 10 adam, ba 15 adam, ba 20 adam, ba o işte adam der o. O işte adam der. Onun üçün biz başka şarak planları ettirmeli, başka şarak plan ettirmeli. Boldu. Şumat indi adamlar halk olup şu zatların öňüne geçilmese başka hiç kim şunu yeňip bilmeýär. Daşardan bize gelip durup hiç kim bizden arkamızda geçmeýär. Çünkü daşardan gelip kömek etjek adamlaryň bular öňüne alyp durlar uje. Bular gumanitarny kömek uğru diye, yeni näme uğru diye başga döwletlerim gelip raýatlary ýagny bizi gaýgyranok. O döwletiň siýasatdaky adamlary bilen barış gelişýärler. Biz gerek gäl olary. Yani şonuň üçin başga şarap bir hani berde de beýle alışmal gurulmuş oturandygyň bir peýdasy ýok döwlede. Hiç kili peýdasy ýok. Ana şunu eýtsek näderka siýasaty näde bolarka o zatlar ýaly soň bolýan zatlar. Ýaly gerek gäl o zatlar bize. Şumat näde bir ýere jem bolup bolýar, näde bir ýere gelip bolýar, näde bir zat edip bolýar. Şonuň üstünde işlemeli. Bular uza protestiňe mi ýörenok, başga zadyňa mi ýörenok, hiç zadyňa ýörenok, şolary disýip edenok şu zatlar. O kaçanam ömür torp bar indi biz geçdi indi haçap çağlarymda da torda indi biz uje unuttuk indi. Pastaýany şonuň ýaly pastaýany. O özü bir bäşe welaýat adam aýtyp durna. Bize döwletiň gazam gerekkä, bize döwletiň petrolam, neftem hiç adam gerekkä. Propda bizi öz günümizde goýup alýym ýetse ana yer aljakmy, başga zat etjekmi, bir zatlar önleri sat ine gel döwletiň nalogyny töle diýse biz etjek şonu ýöne oňa goýanaklara. Oňa goýanaklar. Uje düşündirip bolmaýar, uje söz ýok. Bu zatlary bir aýdara da bir näme diýen adam oturup oýlanýar. Diňe dünýäde biziň başymyza geldimi bu zatlar? Beş milyon halk var. Şuma Suriýanyň meselem Suriýa ine uruşy başyndan geçer. Şuma Suriýanyň ekonomikasy şeýle deňişdirende bizden 2 etde güçlüýär. Bu başga näme zat gerek, başga näme zat gerek? Telewizor açan konsert. Hiç gelýde mezat asuda gülgüllük hiç zat bolanok döwletiň ana adamlar üçin. Döwlet adam üçin biz berdiýär. Awa hiç kim bizi de saýd etmedi. Hiç kim olara seretsen aýdýan şoma aýdýan biz de saýd etmedik diye. Liboy bir barıp soran ýagdaýynda meselem näme seniň adamlaryň arada daşarda ýördiýende biz de saýd etmedik özleri gitdi diye. Al ine gel Aşgabatdaýdyn diye ine Aşgabat gül diye al internete girip diye Aşgabat şäherine görem mer gül konkretmi. İnternetten girip görýärler näçe mana dollaryň bagat 3 manat 50 tenge. Hemme zat gül. Hemme zat gül. Yani ağam, yani opsiyon, yani o düşündirip bolmaýar, hiç kimde gepini düşündirip bolmaýar. Şonuň üçin başga çarak bir dadyny oýlap tapmaly, döwlet başga çarak bir dadyny oýlap tapmaly şu zatlary. Gysga wagtyň içinde. Şuma 2023 ýyly näçe bir 2 ýyl, 1,5 ýyl wagtymyz galdy. Şoňa şeýle bir zat oýlanyp tapmaly, bärden gep bilen bolmaýar. Yani hereketsiz bir zat edip bolanok. Bu protestiňam ýeňip geçdi bular. Hiç adam etip bolmaýar. Yo, protest diýilen zat ýok. Protestler bolmady. Olaň hemmesiniň maksady bilim uşap görüş meýdanyna çykyp biläjek,
potensial aktivistleri ağlamak, şolary öwrenmek, şolaň öňüni almakdy. Başgaçamyň maksady, niýeti bolan bolsa oňaýly netije bererdi. Oňaýly netije bermediginiň sebäbi, şowsuzlygynyň sebäbi şunda ýatýar. Bilip bilmän bolmajaklary etjek bolurlar. Şeýdibem protest diýilen zat hemme zadyň taýyn bolandan soň inni hökümeti ütgeçjek wagtyň bir gezek protesta çykýan, şoň bilen bitirýän işi. Bulan protest diýip edýän zatlar protestam däl. Nämedik belli däl bulan edýän zat. Maskara boluşup görler. Özleri maskara. Onuň aňyrdaky rejimdäkilerim niresi bilen teredip gülýär bulara. Hudaý bilýär. Onun sen vatandaşdan daşary urtda seni protest edýär bolan görköz diýär. Han nirde näme bolupdyr? Şuňa diýär protest diýäňizmi diýär. Hakykatdan hiç bir halkara metbuat, hiç bir dünýä derejesinde bir telewizioniýa gelip nemeden oňaşany. Alanok näme üçin? Sebäbi protest formatynda däl. Protest etjek bolan adamlaň näme edip bereni belli däl. İki sözü bir-birine gawat gelen o. Onun sen aýdýan protestler diýen hakyky protest täsir edýär. Hakyky protest bolmasa, oňa protestam diýmellerler. Oňam täsiri ýok kädir sen niýe? Sen protesti geç, sen protesti bir tarafa goý. Seljuk. Iňmärkisi. Ine TikTok'ta eýle de kilçerşip ýaýlym edýärler. Hökümetiň tarapyny tutup girýän adamlaň sözüne jogap berýär. Şolar basýa girip sözde dille basýa şolar. Bilýän? Derbi daňy edýär. Şu özüni aktivist diýdirjek bolýanlary. Bu özüni oňa bolar. Hakykatyň tarapyny tutup bilen oklar. Hakykat aýdýan adamy duşman atap edýärler. Biz hakykat aýdýas, bizi özlerine duşman atap edýärler. Siz diýerler diktatora garşy görüşýän adamlary tankit edýärler. O siz diktator nirde, siz nirde? Siz özüňiz bilen görüşüň, öz haram nefsiňiz bilen görüşüň, ilki bilen. Onuň bu oýnatgylar, bu samtajak çykyşlar, zatlar elbetde muň täsiri bolmaz, Seljuk. Ýöne, sen aýdýan şu wagt inha şu ýygyderli ýagdaýdaky pikir alışyklıklar diýen bulanamyrken nemesi ýok diýjek bolýan. Seljuk, inni diňle. Türkmenim kanalyna şeýdip biz kanaly platformany halka açyp öz aramyzda pikir alışmasak, sen meni, men seni tapardymmy, men Arslany tapardymmy, men Karol Leony tapardymmy, men Ramazan Jumany tapardymmy, Nusoy Galany tapardymmy, Ýanardagy tapardymmy, Libertyni tapardymmy? Hakykat gerek, aýla agşam, sana soň sowaga. Şolary biz tapardykmy? Şolary bir ýere üýşürip, biz öz energiýamyzy birleşdirip bilerdikmi? Bu bir uğra gönüp bilerdikmi biz? Bilmezdik. Etap, ädim edilmeli işler var. Biz şu an doğru gidip otuyoruz. Howluksok bolmaýar. Biz näçe howluksok tuğdan wagtynda biçýär Seljuk. Şoň üçin tebigatyň kanunlarynyň Allah Taalaň ilahy hasabyndan çykmalylar. Şoňa göre hereket etseň, sen aýdyşyň ýaly gysga wagtda alyp ýatsa bolýar. Hemme zadyň wagty bar, howlukmalylar. Ya şuma birçe edilen gowzat bu halkyň oýanany boldy. Ýene iň gowşy boldy. Şoň öňüne geçip bilmeýärler. Innetere. Gaty dogry aýtdyň. Derro öz adamlarynyň üstü bilen dürli toparlar döretdirler. Dürli kanallar açdylar. Yalan propaganda başladylar. Her hili boluzsuz zatlar çıkarıp halky gorkutjak, ürkütjek, siýasatdan, göreşden uzak tutjak bolup her hili etip gördüler. Halk näme etdi? Halk şeýdip arasyndan geçdi şolaryň hemmesini. Şeýdip arasyndan geçdi. Iň soňunda häzir kimin kimdigini ýaman gowy bilýär.
bir topar wadalar berildi. Eger şu watandaşlar şu wada berenden aýdyşy aly, mal, akylsyz, düşünjesiz, ýydagalak bolsa, onu olan wadalarına, olan sowgatlaryna, puluna, zadyna özüni aldyr da, ýöne aldatmada bu halk. Doğru. Aldatmayan bolsa diýmek bu halk kimin kimdigini bilýär. We Doğru. tebigatyň kanununa da garşy gelenok. Allah Taala Allahy hasabyna tersen bir zat edeti gelenok. Bolja işem Doğru. bolmaýa. Howluksyň. Her zadyň wagty bar. Tamdyr gyzdyrman çörek yapıp, nan yapıp bolýan bolanok. Şoň üçin Doğru. etap geçmeli biziň etaplarymyz bar. Şu Indi taýda hakykatdan aň düşünje taýdan ösen adamlar kelle döwüp şu taýda gaty gowy diskussiýa edýär. Şoň gaty uly peýdasy bar. Aýdýan emen universitetlerde, sapaklarda siziň şu halk bolup gatnaşyp alyp barýan göni efirleriňiz, göni aýlymlaryňyzy sapaklarda şunu okunýarlar. Strategi institutlar şu region bilen gyzyklanýan Türkmenistan bilen şolar mysal alýarlar, sapak alýarlar, analiz edýärler şu gepleşikleri. Peýdalanýarlar şu gepleşiklerden. Şular ýaly diňe özümizde däl, dünyadaki adamlara da biziň diskussiýamyzyň gaty köp peýdasy bar. Şoň üçin esasy zat hil, san näl. Ine protestler, yok şudur budur, onna munna kilçerşip, bur topar yalan, ýaşyryk habarlar ýaýradýarlar. Tomoşaçy sany köp, agda sany köp, täsiri bir çygytça barmy seljek? Ýok. Ýöne biziň az sanly adam bilen edýän işlemimiziň hiline seret, täsirine seret. Şoň üçin doğru. esasy hil. Sen sözüňe dowam et. Bu Döwlede doğru aýdýaňyz. Indi bir zat biram döwlede şumat gowlaşdy, neme gaty gowlaşdy şumat akurat hiç gele sesime aýtylanok emme zat gowy. Sesim gelýärmi döwlede? Ine akurat şuma indi gowy boldy. Indi döwlede sizden bir zat taýş etdi. Sen bas üns verme, dowam et diýdimi? Doğru. Siz Underground 6 diýen bir kino çykdy, gördüňizmi şonu? Hawa. Gördüňiz däm? Şonu gördüňizmi şonu? Kino hawa. Turgistan'daki şol nemeleri görkezýär. O azgyn bolsa biziň näme meňdemmi? Meňde o taýny bilmeýän adam şeýledir öýdüp pikir edýänler. Indi men geçen taparam bir neme de ýazyp goýdum. Şonu siz öz kanalyňyzda paýlaşsaňyz bolmaýarmy? Bir Netflixden alyp. Bolmaýar. Awtarlyk haky bar. Ha. Awtarlyk haky bar. Men awtarlyk dawasy bolýan zatlar goýmajak bolup elimden geleni edýän ýekejegedek ýalňyşdym. Olam adyny aýdyp oturmaga gerek ýok. Bir aýalyň duýguly okaýan ýa aýdýan çykyşynyň sesini berdiler maňa. Menem beýleki kanallara seredip zat edip görmem soň gowy suratlar bilen oňardymda, suratlaryň fonuny video edip ýanky aýalyň sesini kanalymda goýdum. Olam dewletiň aktivisti bolup çykdy. Zara näme? Derrow şikayet geldi. 90 gün duýduruşda durdy. 90 gün soň täsir geçdi men kanalymdan. Awtarlyk dawasy, Zara näme produksiýon zat diýen bolan bolup şikayet edipdirler. Näme gerek şol şikayet? Men häzir meselem şular ýalyk awtarlyk dawasy bolan wagty aýdýan şular ýaly bir zat etseňiz awtarlyk dawasy bolýar diýe. Ýa biri men videomu ulansa ýazýan özüne. Sen edýän zatyň ugurluk. Doğru.
Uğurluk muny başgaça edip bolýar diýen, ýa başgaça etseň bolanokmy? Dat diýip aýdýan. Onuň arada da aýtdylar, sen videoňdan bölekler alyp goýupdyrlar. Ol ýaşlan soňky çykandan kanallaryna, zatlaryna. Şonu şikaýet etdi. Näme gerek? Päli ýollaşa bolsun. Men ýadadym bizar boldum olaň nemesinden. Bolgusyzlyklaryny. Seljuk dowam et. Dowam edere zatken bu haýsysyny aýtsaňam aýdyp oturubermeli öyle da. Prosta kellen arany galy. Sana gowy soraw başlaýdy häzir. Aýdam. Nusaygala diýä oýlanşykly partizanlyk gerek tiz boljagy şolýa. O näme boldy? Partizanlyk. Çäremi? Oýlanşykly partizanlyk gerek tiz boljagy. Bir hil çylşyrmyrak ýazypdyr. Bir maksat näme boldy bu sorada düşünmedim. Oýlanşykly partizanlyk gerek tiz boljagy. Partizanlyk bilen hereket edilse iň tiz netije alınjak ýoly. Dogry aýdy. Partizanlyk diýildi. Dogry. Doppa dogry aýdy. Karolyo näme edeli? Hany pikiriňizi aýdyň diýe. Indi men aýdaýynmy saňa? Belki tersem gelýändir. Indi men aýdaýyn. Ony şu aýdan geçen aýtşymy diýalam. Bir zady başda planlaşdyrýan, başda plan edýän, o planyňyň üstünde 100 sapar aýlak görýän, 100 sapar ölçäp görýän muny. Hani bir sapar boldy şunu edeliň diýip çykyp gideniňem bolmaýar. Şu bir zady 7 kesýän bolsalar, biz 70 sapar ketmeli. Ene şu mesele. Muny berden edip biljek zat ýok. Bu bir. Hiç adam aeroportun öňüne baryp näme protest geçirip başga ýere baryp protest geçirip sebäbi hiç kim şunu şu taýdaklar meselem sere döm geçmeýär. Bulara biz gereýem de berdäkleri. Ýa-da başga ýerde hiç hili dakazat edip bilmeýän. Ýa-da dakazat eden ýagdaýynda da şumat hiç kimi pikirlenok. Erkime de özü bäram ine özü üçin ýanyp ýörine. Berde de özünikiler özüne protest edip ýörler. Meselem bu protest bilen näme bilen boljak zat däl. Muny geçdik indi. Ýollar açdy, baryp ýatyp ýymalansyn o taýda başga da adetini o bolýan zat däl. Hiç kime teretmeýär. Ýani kim nusoýmuş o partizanlyk etmeli diýdi, şol ana dogry gelir soňra. Şol dogry gelir. Ana öyle da. Muny barýan ýurdun içinde gowja edip hemme bolup aýaga çykyp ýören bolany. Başka hiç hili alaç ýok. Başka hiç hili alaç. Taşynda taýýarlyk görünmesi ýurdun içinde hiç zat edilmeýän sebäbi. Şonuň üçin aýtdym öyle da. Şonuň üçin aýtdym. Berde planly. Hani planlaşdyrýan, hani bir adamdan 10 adamdan 20 adamdan bolýan zatlar. Berde bir zady planlaşdyrýan, bir 10 sany 20 sany etjek hereketini bir zady ýazyp çyzýan, bir adamym liderlik edýär. Şonuň üstünde de gowy edip işleýän, hani bir gün işlemeýän, muň üstünde 6 ay, 7 ay, 10 ay gerek bolsa 1 ýyl. Ta ýollar açylyp hemme barýança. Çeýdi planlaşdyrýan, bir çyslony goýan, şoňa görä de hereket edýän. Ol etjek hereketleriňem, planlaryňam gelýän berde paýlaşmaýan. Ine oğullar ine biz muny etjek bolýar, siz näme etjek bolýaňyz, ol näme etjek bolýar diýilen. Onuň üçin adjanly bir gruppa açýan, adjanly başga bir ýerden näme diýen. Ana şey dip alýan bu zat indi. Boldy başga hiç gelam ýoly ýok. Diňe haçan ýeňip bolýar, haçan da hemme jem bolup durup aýaga çykyp galan wagtynda jem näme edip bolýar. Sebäbi biz halk biz talap etmäni dogry we dogry hakymyz bar. Şu hiç kim biri daşara çykdygyny eten bir da hakyny talap etmek watan dönügi boldy. Hakyny talap edýänleri watan dönügi diýip çykyp ýörler. Diňe näme etmeli? Balet etmeli, çepek çalyp ketmeli. Näme boldy bugün meselem mene 10-dan 40-dymy balet etmeli, çepek çalmaly. Ýene nämeden 40-dymy çepek çalmaly. Ana şonda sen ýaşap bilen. Şonuň üçin döle da şunu eger näme edýän bolsaňyz bir zatdan bir gruppa açyň, ana şo zatyň üstünde işleň, hani gerek bolsa ana kimi saýlap alýaňyz şoňa görä de hereket edip hereketden başlansyn. Ýöne gaty skrit ýagdaýda, yani gaty gizlin ýagdaýda. Biz edip ýörüz Seljuk.
dowam edip gördüňe bu soňky 2 ýylda çykan zatlar öňden bäri edilýän zatlar bar. Ya onda men ine şundan habarym ýok ine döwlet da. Indi men şondan habarym ýok. Indi men pikirim ine diňe YouTube'a girýän, görýän ine YouTube'da ine protest geçildi, bay boy deňde geçip gidýän. Ya ýa gaýçyny diýalyp diýerek ol gep bu gepi tutanyp. Edil şol hanny diýe nikah gyslamasa toý bolanok diýär. Ana şolar ýaly netibeli günne senem tapyşdyň Arslan gelli. Galaksiýa, Karolyowa, Yanardawa, belki aýla agşamma, Nosoy Galawa, Garajoglanma, Libertowa, ondan Aureliuswa, Ramazan Jumawa, Yaşar Türkmenma, soň häki Azat Türkmenimiz wa, sana soň sowawa, hakikat gerek wa, adalat peşinde wa, yeni ady ýadymyzda bolmayan gaty köp biziň şu taýda işin öz tesirleri, öz düşünjesi bilen, öz beyin güýji bilen şu taýda tüweley turýan, diskussiýalara gatnaşan gaty gowy biziň öňde barçylarymyz bar. Bulaňam hiliniň ýokardygyny bilýärler we şundan boýunçalyk bolýarlar. We şunça adamyň bir ýere opurup biljeginem ýaman ogy bilýärler. Şoňa da işleri ýanýar bulaň. Her hili bolup görýärler şoňa içýän. Ýanta ýanyp geçsin. Her zadyň wagty bar. Seljukcan şoň üçin howlukmalar hemme edilmeli işler edilip dur. Gizlinlikde her hili taýýarlyklar görülýär. Gaty arkaýyn bolun. Şoň üçin diýenler. Şu Türkmenim kanalyny biz telekanala öwren wagtymyz şu kanaly ýörede oturan esasy tesvirçiler bar. Şu esasy tesvirçiler şu kanalyň eýesi bolmaly, işgäri bolmaly, sütüni bolmaly, diýwary, kerpiçi bolmaly. Telekanal bolanlar şuň işini ýene edil häzir virtual ýöredýän bolsa fizik ýagdaýda döretmeli. Şu kanaly hem görüşsünler, hem şu kanalyň üstünden güzeranyny, zadyny aýlasynlar. Şu kanalyň mümkinçiliginden şular peýdalansyn isleýän. Men islegim şo. Dogry. Wagty gelende hemme zat ýoş-ýoş öz nemesini görkezýär. Ýöne häzir kameranyň öňüne geçip nemetmän o wagtda häzirki wagt. Sebebi diktatorluklardan peýdalanýanlar, oň bilen biznes edýän adamlar aýlygans güýçli ýagdaýda şu wagt. Olaň elinde gaty ummasyz pul güýçi bar. Olar häzir islenlik bileleşigi, islenlik hereketi, islenlik birleşigi gurmany ýok bilecek derejede güýçde şolar. Arkaýyn. Şoň üçin gowy güýçlenmeli, biri-birini tanamaly, biri-birine dayanmaly, biri-birine söýenmeli, egin bermeli. Ondan soň midemel galap bolandan soň hemmesi birleşip gelsin. Şunukly. Ýöne şo nikah gyslamasa toý bolanok. Şoňa garaşmaly. Indi howluk bella. Döwlet asyz ýurdun içinden isler soraňyzy beriň maňa. Isler soraňyzy ana geçen hepde paraxorlugyň üstünden gitdi. Isler soraňyzy beriň men jogap berenem. Isler da çünki siziň berjek soraňyzdan men ýaşadym uşu aňyrdy başymdan geçip gaýtdy. Ya da başımdan geçmedik bolsa da başımdan geçenlerinkini 100% aýtyp bereň. Isler soraňyzy beriň. Ine şu garaşsyzlyk senesi ütködüldü garaşsyzlyk. Oktaýarda häzir onuň bu soragy men Arslandan sorajak. Arslan şol taryhy gowy bilen soň Arslandan sorajak. Ýöne öňür senden soraýyn. Şu garaşsyzlygyň gününi ütkötdiler. Näme üçin sen şoňa näme baha berýän? Seljuk. Garaşsyzlygyň ýylyny ütkötdiler indi. Bäde näme üçin ütkötdiler? Birinji 2017-nji ýyl Aziýada ütködi bu. 2017-nji ýyl ütkötdiler muny. Näme üçin ütkötdi? Hamala indi
Dünya Türkmenistan'da birinci sapar Aziyada oldu. Ana Türkmenistan'da da hani dünya yüzünde etip görkezdiler bular özünü. Hani ene şoň ýaly ulu zat etdiğini, ulu şäher gurdy. Ulu şäherden soňra meni dünýäni, ene Türkmenistan'ı dünya tanıtdy. O sanaly bir 30 tane 40 tane döwletden gelýär, dünya bizi tanıdy diye. Dünya bizi tanıdy. Hani o taýda Türkmenistan'ı tanıtmakda niyet özünü tanıtmak. Onuň nämetdi? Ol Aziyada bolýança ta günde nirden gazet açsaňam şu 5-nji Aziyada, näme jurnal açsaňam 5-nji Aziyada, Watan açsaňam şu emmerde şo gitdi. Aziyada. Şonuň üçin näme etdiler? Mejlis tarapyndan kabul etdiler. Aziyadany dogry gelýän zatmyşdy, dogry gelýän zatmy. O oktýabryň 20-sinde alynan zady sentýabryň hiç kimden soramak ýok, zat etmek ýok. Özüni meselemde özüne 29-njy iýunda doglan. Gelip durup seniň doglan günüň maýyň 10-sine geçirildi diýseň dogry gelýärmi ka? Onun bir alınan günü we o zatlar üýtgedilýän zat däl, üýtgedilýän bir oýunjak zat däl, bir kelläňe sygýan zat däl, kelläňe sygýan zat däl bu zat. Bir dogry gelýär, onuň bir belli bir alınan günü we 27-nji oktýabrda alınıpdyr. Şo gününe goýulypdyr. Şu wagty çellem şu taryhdan meselem Türkmenistan Türk garaşdyrlygyny alandan mer şo gününe bellenip gelinýär. Indi näme zat boldy berde? Meniň öz pikirim boýunça onu kakbutda ol almady, bu aldy ýaly etip görkezdi. Ine boldy. Men özümden gelip çykýan zat şu. Ol almady, bıl etdi. Meselem onuň öňkü pakyryň haýsy eden zatlaryny şuma çykyp aýdýarlar. Men sana bir daha eden döwlede. Geçen ýyl şonuň 21-inde mi şu? 21-nji dekabrda ölen gününi ýatlap geçmedi şoň döwlet. Şonu watan aýdyp geçmedi. Seniň prezidentiň sen öňkü prezidentiň eden zatlary bar, onuň ol adam bitaraplyk etdi, ol adam garaşsyzlyk etdi. Elbetde indi halkyň nemesinde etdi. Halkyňam goşandy. Ýöne şol adam şonuň üstünde başynda durup şol zatlary etdi, garaşsyzlyk etip berdi, bitaraplyk etip berdi, onu etip berdi, muny etip berdi. Ýöne şol zatlary boýnuna aly. Daşy gerek bolsa gimuna müýtgedildi, gerek bolsa kasama müýtgedildi. Bu soňky sapar üýtgelişimi. Mundan soň gelene müýtgedýär bu zatlary. Bizde mesele däl o zatlar. Aýyňa müýtkak gidiberi, ýylyňa müýtkak gidiberi. Şumat men giň aljak-da, şumat 2021-de 2011-nji ýylda ise men giň aljak. Üýtgedik goýaýlar, o problema da o zat. O sanaly kabmeniň içinden üýtgen zady. Kabmen çykýarda şuňa boldy, şuňa boldy, aňyr kam gol çekip turdy. Şoň maksady näme? Seljuk maksady. Şonuň maksady aňyr şonuň maksady aňyr indi oktýabryň 27-si diýip näme zat? Aňyr Niýazowyň döwründe alındy. Niýazow aldy şonu oktýabryň 27-sinde Niýazowyň baş tutulygynda garaşsyz boldy. Şol indi kakbutda Niýazow almady ýaly etip görkezdi. Ýok. Türkmenistan Sowet Sosialistik Respublikasynyň döredilýän günem 27-nji oktyabra. Hawa. Niýazowdan öňkü sene. Onda bilmeýän, onu geçden onda da şu ýanky Aziyada üçin etdim hadiýen. Şu Aziyadany näme etmek üçin. Ya bayram idina bayram diýip. Onu näme üçin üýtgetdiler, onu bir şeyle deresen doğrudan ama kelläňe sygýan zat da meňe bir pikirim ýok. 27-nji oktýabrdan. Häzir Arslandan soraly. Arslan mikrofonuny aç. Selçuk sen kuýun ýapýan, goşakdadyň bolan wagty açyp goşaý. Bolýar. Arslan. 27-nji oktýabryň nähili ähmiýeti bar türkmenler üçin? Taryhy ähmiýeti. Estilýär, mikrofonu ýakyn tut. Hocam Türkmenistan Respublikasy 27-nji oktýabrda güdülen, kabul edilen diye 24-nji ýylda. Şonuň garaşdyrmalardan diýip elan edilende, sen aýtsaňary, öňe pikirimçe Berdimuhammedow näme üçin geçirdim? Şol Aziyada oýlary haçan gowuna yaran soň ýapylsyny şo Türkmenistan garaşdyrlygy bile bir günde etdiler diýip soň geçirim bolarmady diýemler. Ben o senede başga bayramçylykda bilemok. Näil bayramçy taryh seni bilemok 20 sentýabr taryh şol respublika döwredilen, ýani 17-nji sentýabr men bilemok näil sene. Eýmine şoň üçin etdim diýen.
şu Aziyat oyunlarının yapılmağının sonku günü deyip sentýaryň 20-sine o. Şoň bilen baglanşykym kademine başga iş taparam. 20-nji oktýabryň türkmenler üçin nähili taryhy ähmiýeti bar ýa ýokmy? Tarih ähmiýeti şol respublika diýip elan edilen güni 1924-nji ýyl. Türkmenistan Respublikasynyň döwlet edilen güni. Başga Döwletsiz türkmende döwlet gurulyp elan edilen gün. Awa şol 20-nji oktýabryň 24-nji ýylyň 20-nji oktýabrynda Türkmenistan Respublika diýip elan edilen SSR-niň sastavynda Soýuz döwleti höküminde soň geçýär. Ondan değişli yönetil Respublika diýip elan edilen nokta bu Afganlar ýaly şonda bolýar. Ondan soň özümizden aýratyn konstitusiýamyz bar bolmagy mümkin ýa Soýuz konstitusiýa bolaýmaz, opçy konstitusiýa her respublikanyň özüniň aýratyn özü üçin konstitusiýadan bam kadiýan ýöne de okamy. Edir şo sene soň bilen baglanşyk. Sesin gelýär. Seljuga bereli söz namatyny. Seljuk Öyle. Dinleýän. arsan tajyp. Inni Şu Arslan'ın aýtýaly şo döwlet Aziýada şo wagt 17-nji ýylyň 17-nji sentýabry bilen 27-nji sentýabr aralygydy. Şo wagty ýa gelen adamlara bayram geçirip berjeklermi, başga bir niýet näme üçin ütgedildi? Şol Aziýada üçin dogry şo da. şutaýda Karollew ýaman gowurdat ýazdy. Gaty Ýa, gowurdat ýazdy. Niýazyba mejbur berilen garaşdyrlygy halkyň pikirinden aýyrmak üçin niýe? Niýazyba aýyrmaly halkyň aňyndan niýe? Dogry. Gaty dogry. Ene. Gaty Şuma dogry. Ömrüňizde Niýazy- bolsun Karollew. O taýda şuma aňyrda Niýazowyň ady hiçem çykanak. Hiçem çykanak. Dowam edýär Karollew. Türkmenistan diýilende diňe Berdimuhammedow ýa-da düşmeli diýip edilen zat bu diýe. %90% şu. %90%. Bolsun Karollew. %90% ine. Şu Karollew ýene bir zat ýazyp durşunam. İnşallah şu gün gelende şu TV kanal bolsa, sen diýişiň ýaly şu kanaldan men güzeranym görjek bolsam, men şeýle bir gepleşik ederin, anana ýagam häli bu wagt içinde bolmady şeýle gepleşik diýär. Diňe sen güzeranyny görmersiň, sen tohum tijiň, dogan garnaşyň hemmeti güzeranyny görer ýaly. Güzeran meselen çözülýär. O barada gurrun ýok. Güzeran aladan gaýgyň hiç sadyň ýok. Sen öz watanyň, halkyň, milletiň öňündäki mukaddes borjuny iň gowy görnüşde nähili ýerine ýetirip biler. Men halkyma, watanyma şoň tamasyny nädip ödäp bilerini diňe şol urdu. Diňe şol pikir bolýar kelleňde. Telewiziýa bilen bilelikde, telekanal bilen bilelikde biz bütün dünyada alınıp barlayan informasyon görüşüne koşulýar. Nähili koşulýar bilýärmi? Onluk bolup koşulamyz, bir rota bolup koşulamyz. Biz näçemir diviziýa bolup koşulýar. Türkmenlerim öz diviziýasy bilen geldiň haşy urşuň içine. Şu görüşe koşully diýil. Goşun bilen aňyrtyna bäritine göz etmeýän goşun bilen bolup koşulýar. Şoňa. Bolmasa häzir nämeseň edäň. Sen öz media organyň, medpuat organyň bolmasa, sen öz aladaň özüň etmeseň, sen lobby kanalyň bolmasa, hiç zat edebilenmi? Şoň üçin hökman lobby kanalyň bolmaly. Şo lobby kanalym şu Türkmenim kanaly bolar näsip bolsa. Hemmämiz biledersin. Diňe men bilen bolýan zatda, diňe men bilen bolýan zat bolsa şu wada içinde bolardy. Eginleşýärmiz bilen, görüşdeşlerimiz bilen ençe ýyldan bäri edip gelýän görüşümizden çykaran netije şu.
Bizim öz kanalımız bolmasa, telekanalımız bolmasa, öz medyamız bolmasa biz güýçsiz. Bizim öz medyamız bolandan soň görüň bakın bu işler nähili hemme zat çaltlaşýar. Nähili burdan üýtgeýär hemme zat. Gözüňiz bilen görersiňiz, haýran galarsyňyz. Bu youtuberlik, o bu bolan peýdasy ýok. Belki belli bir derejede baýöne global syýasata täsiri ýok. Regional syýasata da täsiri ýok. Döwletiň öz içindäki syýasata da täsiri ýok. Bu diňe bir kursdaşlaryň, klassdaşlaryň ýa ýeňleşleň ýa owadaşlaryň, illeşleň arasynda bir şoýalaky gurrun pikir alşyk ýa käbir önümleri, zatlary tanatmak, zat etmek ýa öz hobbiňi görkezmek, öz sunmatyňy, işiňi kärin görkezmek ýa-da bir bloggerlik üçin muň nemesi göwrümi kiçide, täsiri kiçi. Youtuberligiň olar ýalyky nemesi ýok. Täsiri ýok. Professional derejede telekanala öwürmeli. Şoň üçinem şoňun taýýarlygyny siz edip oturýarsyňyz, görüp oturýarsyňyz. Şu tesirler esasında alınıp barlayan günü ýaýlym şu eýýem öz başda türkmeniň halkara derejede lobbik telekanalynyň boljoklugyny, bolmalydygyny we boljokdugyny şoň hakykata öwürlenligini diňe kagaz ýüzünde resmileşdirilmeginiň galanynyň sugutnamasy ina şu ekrandaky tesbirler watandaşlaryň bililikde alyp barýan günü ýaýlymlary. Şu format telekanalyň başgaça görünüşi. Biz şunu hakyky durmuşy ýagdaýa, fiziki görünüşe getirjek bolýar. Biz üýtgeşik zat edemiz ok. Diňe siziň tesbirleriňizi fiziki ýagdaýa getirýär. Şoň üçin häzir biziň hemme zadymyz online. Şunu biz fiziki ýagdaýa getirýär. Edil şutaýda gatnaşyňyz ýaly telekanalda gatnaşyp işiňizi edersiňiz. Hiç ýeli görüňsiz, hiç kimiň iş güzäran aýlanmak, onu etmek, bunu etmek derdi ýok. Ýeketek derdimiz watana eýe çykmak, halka kömek etmek. Gowur geljek gurmak. Edil şu Ýewropa ýurtlarynaky ýaly hiç bir watandaşyň geljek gaýgysy bolmaly. Türkmenistanyň pasportyny göterýän adam, Türkmenistan watandaşy bolan adam dünýäniň niresinde bolsa bolaýsyn. Burnuň anasa Türkmenistanyň ilçikanasynyň işgärleri şoň ýanynda gol gowşuryp durmaly. Şolar ýalyky watandaşyň gadryny bilýän sistema döretmeli. Hiç kimin gören gaýgysy, geljek gaýgysy bolmaly. Saglyk kepilligim iň ýokary derejede bolmaly. Ana şonda bolýar watansewerlik, ana şonda bolýar watançylyk. Bu akmaklar, nadanlar ýurdu talap, halky edip, soňam hakyky görüş alyp barýanlara watan önükler diýe. Siz kim onda? Oğurluk eden uyolmaz, usana üstüne gelen uyolur ediş yani. Selçukşan, bağışla söz seninle. Näme diýjenim Nusaygalar bilen. diýe. Indi Eret nusaygalar diýe. Häzir durnuksuz döwür. Häzir diýe, döwür durnuksuz diýe. Häzir bir gowy amatly pursat döredi diýe. Dogry aýdýan nusaygalar. Şoň üçinem diýe, şu pursatdan peýdalanmaly. Bolmasa ýakyn ýyllarda ýagdaý durnuklaşsa, bütün dünýädäki ýagdaý durnuklaşsa, ýene kyn bolar diýe. Gaty dogry aýdýar. Sen näme pikirde Selçuk? näme ýazýan bolsa dogry ýazyp şu oğlan. O oýlanyp pikirlenip ýazdy. Döwlet size şu kanaly hani yap neme diýip bir nemedenler boldumy aňyrdakylardan? Pätgel berjek bolup. Aňyrdakylardan diýende? Şu diktatoranlar. Elbette. Mesela. Elbette.
Neme Teklip berip halkara guramalara biz halkara guramalara yüz tuttuk. Diňe bir meň maşgalama azar berilmedi. Meň bilen 2009-njy ýyldan bäri egine berip şu media işlerine bilelikde görüşüp gelýän habarçy Rozbay bar. awa. Rozbay bilen bile biziň ikimiziň hem maşgalamyzda, dogan garnaşlamyzda aýlyganç derejede azar berildi. We biz halkara Olar guramalara tutmaslar mı? ýetirdik. Halkara guramalara ýetirdik şonu. Awa. Halkara guramalarym pataladyp Türkmenistanyň siýasatçylarynyň, diplomatlarynyň öňüne goýdular. Awa. Olaram häzirlikçe köşeşdi. Gönümen neme ýok. Häzirlikçe. Ýöne uzakdan zatdan hyrlaýarlar, zat edýärler ýa-da şu 90-njy ýyllarda 90-njy ýyllar we ondan soň doglan sümükli jöleň üstü bilen tökmetçikler, atçyklar, atçak bolýarlar, her zat edip görýärler ýöne. Olaram hiç ýyl täsiri ýok. Ya teklip berip görmediler mi? Ha? Teklip berip görmediler mi? Teklip berip. Näil teklip? Ya bizimkiler şolar eski teklip berip başlaýarlar. Başda bu gowulan teklip berýärler. Şunu bersem yapýan, bunu bersem edýänmi diýip. Seljuk biz görüş meýdanyna 1994-nji ýylyň 21-nji martyndan bäri biz görüş meýdanyna ýaman gowy tanýarlar. Iň gowy tanýan adamlarynyň biri men, sebäbi men Türkiýe Döwlet Teleradio uramasynda 9 ýyl işledim. Kameralaryň öňünde, arkasynda däl, öňünde işledim. Mikrofonyň öňünde oturdum men. Menden oşalaryň tanýan adamlary ýok. Her hile edip synaşyp gördüler. Şu wagtda hiç tatlar başa barmady. Men ýan berýän, ýeň berýän adam däl. Men özümem satamok, hiç kimem satdyramok. Özüni satýan ýa-da başga adamlar satýanlaram töweregimde goloýlaşdyramok. Doğru edýän. Şagalmetlik üçinem şolary ýanyma getiremok. Doğru. Şolary ýalaky. Men gaty berip tutýan bu meseleni. Şoň üçin görýän geçen dünkü efire hüjüm etdiler. Gitti efir. Men efiri yapıp bilmedim. Hoşşaşyp oturdum, gitti efir. Elimden çıkıp gitti efir. Kanaly yapjak bolýan, efir yapjak bolýan men nemem ýok. Komanda tüzüp Arabalaşym ýok. Gitti Yo, kanaldan arabalaşym kestiler, soň gittim. Başka telefonu açıp şol telefondan neme YouTube'a girip seyrettim. Efir dowam edip dur. Gapgara ekran. Efir dowam edip. Men efiri alabilemok izni. yo olar ýaly kellesi işýärler. Ha. Ondan täzeden yapıp açıp kompýuterleri modemi zady yapıp açıp programmalary gözden geçirip antivirus beýleki nemeler hemmesini täzeden aktiwire edip täzeden hemmesini barlap süzgeçden geçirip zady edip zordan iň soňuna girip yaptım nemen kanaly. Gitti kanal elimden düýün. Başka näme misal berýän sana? Şolary ýaly. Gaty kyn mesele. Olar kime teklip edýär? Olar öz gününü görebilmän 3-5 şaýa özünü, halkyny, adamzady, hemme zady satybiljek pula çokunýanlar bar. Ana şolara teklip edýär. Öz diýenini däjek adamlar etdirýärler. Ya indi geçen nemede de çıktı da bu näme paylaştırdılar, YouTube'da paylaştırdılar. Olam Şatlan kanalından paylaştırdılar. Hani diýär şu taýda diýen İstanbul'da diye näme aktivistlere karşı hareket edýär. Biziň nememizde kim liderimiz hem kim Şatlyk Şyhyp diye. Görüp güljekmi, halyňa ýanjakmy? Näme edecek? Nadanlyk, sowgatsızlyk.
Yo şu zatları bilibem durup, görübem durup, eşitibem durup, yine şolar gowy şolar yine näme diýen bolsalar boldy. Hiç sadym gerekke. Şol puluny etdirip duran işi, puluny etdirip duran işi. Ýöne habary ýok niräçeli bar ýany. Azaliyeten niye itdiye, eyyesini yarar diye. Ne Mulikler gitti bizden, ne Berdiýevler gitti bizden. Gelip Şyhyp kim boldy indi? Hiç kimem del. Hiç hili son rolum yok. Hiç adam yok son. Şonu Etdi. bilgeçlerini getirip hükümetin adından, hükümetin rejimin tarafını tutsun deyip bilgeçlerini getirip şu neme görüşün içine, YouTuberlerin içine soktular. Bilgeçlerini ettiler Aw. şonu. Awa Şonu çykyp men YouTuber bolaýyn diýen maňa ruhsat berýärler. Şonu şu daşarutdakylaryň arasynda sokonnoram şol şahatlyň hojaýyndan buyruk alýan adamlar. Bir yerden buyruk alýan adamlar. Ýöne dürlü tapawutly yerlerde biri-birine garşy ýaly görünýärler. Meselem ol ýaşoklaň nemesi, gruppasy. Ýaşoklar hamala başga birine garşy ýaly çykyş edýärlerdi adamlaryň öňünde. Bir-birini ýamandan bolýardylar, zat eden bolýardylar. Soň näme boldy? Hemmeti bileleşip bir de garşy hüjüm etdiler. Bileleşip hüjüm etdiler. Edbertin niräçe bar arka? Şumat olan tanymdan. Etsin, hany olar bir-birine düşmanla men diýjek bolýan. Men diýjek bolýan bir-birine düşmanla bir-birine agyna geleni diýip oturdy ekranda. Soň birden bir de garşy hüjüm etdiler. Sebebi işleri başa barmady. Başa barwam bilmeýär. Ekranda olup çykyp gördüler. Her zat etip gördüler. Näme etdiler? Aňyrdan gelýän buyruk şu. Aňyrdan gelýän buyrugy görä. Şahatlygym olara hüjüm edýän tren bolýar, zat eden bolýar. Ýok. Şahatlygyň roly aýraty. Şoň üçin men ýörüti özüm şahatlygy çykardym kanala. Şu halk şahatlygy görsün, gowy tanasyn, ıtjam tanasyn, şahatlyk öz agly bilen aýtsyn diýip özüne aýtdyrdym köp zat. Ol oglanyň näme diýip o ýalanylygy görünip durady. Siz şo wagtda bir sorak berdiňiz, any näme elimde faktlarym ma, ýene nämelerim ma diýip çykan wagtynda efiri. Any faktlaryny halka aýdyp berdiňiz, Akber Sapar diýen adam kim diýe? Bir akyl ýok, bir neme ýok. Näme diýip durany özüm familýasyny bilen ok. Nirelidigini bilen ok. Onu üçüncü sorak gerekmi? Yok, özü dili bilen aýdypdy, men diýe elimde faktlarym ma diýe şolara garşy olyp aýdyp berendi faktlaryny diýenden soň Akber Sapar kim diýär? Sen sorak berdi, özüň aýdypdyň, men fakt aýtjak diýdim. Çykyp sorak berip otyň. Biz näme dili ber Sapary? Selçukcan. Absurd rejimiň miweleri, önümleri absurd. Absurd fabrikadan absurd çykýar, önýär. Garpy ekip käde alyp bolanama ýa käde ekip garpy alyp bolanama. Hakyky. Şu mal bolup doguldum, mal bolubam gidýär. Haýsy ýöne ýanjak döwlet bu zatlary düzeltjek bolsaň, bilmeýän biziň ömrümiz ýetýärmi, ýetmeýärmi? Yeter. Yeter. Hiç ýyly görüň bolmaz. Hiç wagt ruhdan düşmeler, näme üçin ýetmez. Yok, ruhtan düşüp de uje geleceğimiz uje gutoran uje geleceğimizden nemeden kalmadı. Şonuň üçin indi hiç tatdan gorkam ýok, adam ýok ýöne. Selçukcan häzirki ýagdaýlar hiç adam däl. Biziň başdan geçiren ýagdaýlarymyzyň ýanynda hiç adam däl häzirki ýagdaýlar. Häzirki ýagdaýlar hakykatan hem hiç tat däl. Häzirki ýagdaýlar dynjalşýaly. Öňkü döwürler bilen deňeşdirendi. Öňkü döwürler gaterwet aýlygaşdy. Gaterwet aýlygaşdy. Her hili sokuşluklardan, her hili satışlıklardan hemmetinden geçdik. Kimin kimdigini gaty gowy tanaýar. Birinji sözlemenden tanasa bolýar adamyň kimdigini. Ondan müň edek synalyp, müň edek pogo çykanlar bar. Adam sanyna alınmaýanlar bar. Öz halkyndan, öz döwletinden aranjak bolup, öz halkyna, döwletine görüpçilik edip beren özüni ormaýanlar bar. Bular 30-40 ýyldan bäri bilinýän adamlar. Indi olardan molla ýatacak bolýarlar. Olardan imam ýatacak bolýarlar.
Olum şol diktatorlygyň nemesi, proýekti. Awa. Sebebi Siz eger şolon proýekt däl bolsa näme üçin absurd zat edýärler? Näme üçin awa. ýalan zat edýärler? Ýalany hakykat ýalytyp görkezjek bolýarlar. Gowy niýet ýok da gepiň tümekleri. Yok, şu madem şovut dura bizde yalandan hakikat çıkarıyorlar. Näme diýeli bu bir temany gozlasaňyz da şoň üstünden gitseň dip tema garşy nemesdik. Galaksi dünýe döräni bäri ata-babalarymyzyň ardy göden günü oktýabryň 27-sine nesip etdi diýe. Şol döwletiň Türkmen döwletiniň hanlyklardan zatlardan soň Doğru. Nosoýgala Niýazow bilen 1924-nji ýylda Türkmenistan Respublikasynyň döredilini miýatdan çykarmaly. Hakyky şol. Karol Leo prosto watandaşlar oturup pikirlenin bir wagt el oşulyp ýurdun milletin atasy hasaplanan adamy nädip birden halkyň pikirinden çykarmaly. Indi berde döwlet da bizde benim pikirimçe nemem kadiyende indi Tarihi göçek bolýar bular diýe Karol Leo. Bular tarihi göçek bolýar düşünýäňizmi şoňa diýe. uju ütkeddiler ha, ütkedip gelýärler ha. Uju ütkedip gelýärler. Biziň meselem göz açyk görenimiz kim bol Niýazow boldy. Ýöne onuň döwren bir şu matkadan bir azyrak gowy diýmeseň onda da bir gowgullar bolmady. Galaksi Birleşen Milletler Guramasy perdäniň aňyrsynda oturan güýçlüň biziňki ýaly kiçi ejiz ýurdu taalamak üçin Birleşen Milletler Guramasy perdäniň aňyrsynda oturan güýçlüň biziňki ýaly kiçi ejiz ýurdu taalamak üçin döredildi. Olara bizden rejim bähwitli diýe. Galaksi ýaman täsin nime? Gazaply pikir öňe sürýän. Hawa biznes şol bir Birleşen Milletler Guramasynyň umumy geňeşiniň bir türk nemesi bardy ýol başçyly. Şol Türkmenistanda da tapar etdi. Türkçe ýazdyk, çykyş etdik, ýüzlendik, zat etdik. Hamala ol adam bu planetada ýaşamaýan ýaly. O Twitter'den bir topar tweetler atýa Türkmenistan bilen baglanşykly zat. Men hayran galýan bu adamlara. Hiç wajdan ýokmy bularda? Bular mene düşünüp bilenmek. Wyjdan ýokmy däl, wyjdan bar, wyjdan bar. Jüdronda ol sen nämesin öyle da. Biziňkiler gürleşip gowy oňurýarlar. Hani öňüne geçip gowy oňurýarlar. Yine esasy pul nirä gitdi? Pul näme üçin ýok? Yine şo taýlarda biziň pullar. Karol ýa-da ahir iň soňky urugy edip näme etdiler? Şol diýe portretini aýyrdylar. Giyiminden, eýliden, meýliden hemme zadyny aýyrdylar şol Niýazowyň. Innem ahir iň soňky urugy edip näme etdiler? Tarihte şol şahys näme gazanan bolsa, ýagny alyp beren garaşdyrlygynyň ol alyp bermedi bolýar. Bir taraplygynyň senesini ýütgedip hamala Berdimuhammedow eden ýaly dip görkezmeli. Häzirki syýasat şoň üçin. Ştaýda Galaksi Selçukhan döwlet-agan algyny ysgap görmek kime gerek? Men saňa şüpheli diýipdir Selçuk. Ondan
Nusoygala da galaksi şeýlere gynansak da dik golloýa. Karol Leo da golloýa. Ve otur Näme otur bir diýär zaman Dilşuk? geldi. Yok vatandaşlar men onu sorandan maksat neme der. Prosto bizimkiler teklip ber yani şonu neme diýär. Hani berde de yine paraxorluk hakynda gidiyor. Siz näli minýenýärde bolsaňyz men hem şo minýenýärde. Ol şu köpük bolsa men pat edip çykardym, ýüdümi açyp oturardym berde. Hiç saatdan gorkym bolmazdy. O şyhypy alyp çykardym, oturardym. Men hem edilsiz ýaly. Siz näli ýan bolsaňyz menem şoň ýaly ýany. Siziň näli ýüregiňizde otba bolsa meniň hem meniň hem şo taýda geljegim bar. Onda erteri iş günü bolan soň kän adamlary eglemen jemläliň men jemleýiji sözü Arslana bereýin. Arslan eşdýän bolsaň mikrofonuňy aç. Eşitler. Şu günkü gepleşigiň jemleýiji sözüni saňa berýän Arslan. Ondan soň Seljuk, soňra men özüm hoşlaşyp şu günkü Gönefir Uştaýda tamamlalyň 2,5 saat boldy. Bolýar. Tak 20-nji çysywa diýene bir mut aýdaýlar. Bolýa baş üstüne aýt. Aha. Tak. Häli seni gyzdyrjak bol, Territoriýa. seni gyzdyrjak bol per tarapyňdan dürtük gördüm. Häli gyzmadyň, indi gyzdyň. Aýt. 20-nji oktýabr 1924-nji ýylda biz esas Türkmenistan häzirki territoriýasyny Türkmenistan döwlet guruluşynyň başyny başlan Nedirway Aýtak diýär, Gaýgysyz Atabay beýlekler şolaryň bähgidi bar diýär. Şol adamyň häzirki territoriýasy Türkmenistan şo döwletiň gurulmagynyň başyny başlan. Soňra 1938-37-nji ýylda tutulupdyr Türkmenistan SSR-i SSR-den aýyrjak bolupdyrlar diýär ýönkünlen güne. Şo sebäpden 37-nji ýylda jeralandyrypdyr özüm jeraty bilen. Soň 1956-njy ýylda atlanypdyr we Aşgabat şäherinde bir näçe köçeleriň atlar dakdyr. Soň garaşdyrlykdan soň aýrylypdyr. Heýkeller ýykylypdyr ol adamyň. Soň ýaly şu wagtça şu adamlar ýatdan. Ondan ýene bir zat Matmulynyň çykyr 7 güni üýtgäpdir. 27-nji iýuna geçiripdir. Gurbaňyz berdi Muhammed. Ondan sebäbi öýde bolanyny 29-njy iýunlygy sebäbi şu Matmuly özüm hoşgýar. Ýa wagt diýip şoň bilen bilerek. Matmulyny bilemek özüne çekip bilemek ýaly. Şoň ýaly makyldar. Aşo senänem üýtgedip durýar. 19 Maydan 27-nji ýyl. Şeýlemi? Most endi näme bir zat taby galanmanda. Birine men demeli. Şu hanna güýçlü adamlaryň örnemesine geçecek bu ýanda da bilem. Hatyra gününe ümit götdi. Arslan. Sen tarih bilen gylyklanyňyň soň soraýan. Hatyra gününe ümit götdi. Oňa näil baha berýär? Hatyra gününe pikrimçe Moskwadan gelen buyruk bolarmy? Evet, şu gün şu Göktepe urşunda wefat bolanlaryň ölenleriň şu ýatlanýan güni şu sebäpli. Şonu aramyzda nime bolmasyn diýip most aýyrdan da üýtgeden. Şondan gelen buyruk mukaddiýe mene bolmasa ol şonça ýyllap bellenen gütkenki näçe aýryldy bilemem. Şu wagt häzir Rossiýa siýasatynda öňkü padşahnyň eden siýasaty öňe sürilýär.
Sovet Soýuzynyň däldi padşanyň syýasatyny goldaýarlar. Nikolay ikinciýiniň, birinjiýiniň, Aleksandryň, Yekaterina Pyotr şolaň syýasatlar goldanýar, şoň üçin hiç aglalyk düşmesin diýip moşt aýyrdandyr. Başga sebäbini bilemok. O zaman hakkam ýok onu o gün aýyrtmana, oň elini. Oň etmeli işte. Ol delän o günden üçin aýyrtýar onu. Şoňa başga Gaty dogry. Başga näme aýtdyk? Hakkı ýok ýöne. Şol Hakkı ýok ýöne. sesimi çykarmak oturmadan edenler. Gaty dogry. Onda bolmy Arslan? Bolmy? Başga aýtjak zadyň bar? O aýtjaklarym tanagam ýöne köp bolsa, eski köp bolsa seretmeder mukaddem. Tez dowam etsek bolýar. Häzirki ýurtnyň, häzirki döwrüň syýasaty bar da işte aýtmak boldy. Ýetdi kepirlerde. Temany käbölmeli. Öňündäki epden ahirine goýaly. O 5-nji gün akşama goýaly bolarmy? Bolar. 5-nji gün akşama goýaly häzirki döwrüň syýasatyny. Aýşe diýerler köp uzaga çekse köp bolanyk kyn bolýar diýip. İnternet pesýerlerde kyn bolýar, şoň üçin. Köp sag bol. Şuňky temany teklip beren üçin, gatnaşanyň üçin ömrüňiz ok bolsun. Taza bol. Sag bolam. Taza bol. Sag bol. Jemleýici söz. Seljuk mikrofonuny aç. Başlamam. Jemleýici söz senne, jemleýici sözüňi aýt. Mäňiziň wyjanyň rahat bolsun, döwlet sana da köp sag bol. Alyp barýan işleriňde janyň sag bolsun, ömrüň uzak bolsun. Indi kepden ana ahirine bu gorak bir tema bolan çykdyk. Häzirki döwrüň syýasaty. Häzirki döwrüň syýasaty eýem ol temany ketletdik Arslan bilen. Häzirki döwrüň syýasaty. Şu häzirki döwrüň syýasaty boýunça pikir alşarsy nesip bolsa 5-nji gün akşam. Bolýar. 5-nji günden akşam. Tamam. Köp sag bol boşandyň üçin Seljukcan. Aýplaşma, herkili öz pikirini öňüzürüp bilýär. Ýok, dogry. Elbetde herkimde şu deneme bolup bilýär. Şoň üçin häzir tesirler zatlar boldy, aýplaşma. Ýok, näme üçin? Öz pikirini asasan ýazýa gurrun ýok. Hiç kimden öýküni etmeler. Hemmemiziň maksadymyz ýok, dogry demedi. Kyblamyz bir. Ýok, herkimde şu ködöräp bilet, kynçylykly günden geçýär. Karol Leon nemeleri bilen men efir yapjak, tesvirler bilen. Mene hiç kim ananamok, men itkim gatyguly yakynlaryma ananyp diye. Şoň üçin hiç kim ananamok, hiç kime diye Karol Leon. Sana düşünýän, men öz başymdan geçen ýagdaýlar, şoň üçin gatyguly düşünýän taňa Karol Leon. Şu wagta çenlen batyş edilýär. Maňa diňe Allah Taala kömek edýär. Men diňe şoňa ananýan. Gaty dogry diýen. Demmäbide şoňa ananýar. Nosoygala Ganly General Skoblewa Moskwada ýadygarlyk dikeldirli diye. Şo seňňanky Arslanyň aýdyşy ýaly şol paşalyk, Ors paşalygynyň syýasatyna häzir eýerliýär diýeni şol. Şoň üçin şoňa ýadygarlyk dikeldirli. Öz etini ýyp guduzlap ölen bir ganor, jenaýatkär şol. Türkmeni Gaterwet aýlygan çagdaýda garan ganor. Şunky gönýälimiz onnaştaýda şeýlik bilen tamamlaýar. Arslana sag bolsun aýtdym, Seljuk sana da sag bolsun aýdýan. Ondan naşaryn şu Türkmenim kanalynyň gönýälimiňi
bilelikde alıp barýan ähli tesvirçilemide Türkmenliň taryhyndaky ilkinji lobby telekanaly boljak. Türkmenim telekanalynyň düýbüni tutan, şoň fundamentini emele getiren şuýdaky tesvirçileriň hemmesine çäkli minnetdarlyk bildirýän. Eliňiz ýüzüňiz dert görmesin. Her biriňiziň adyňyzy sanardan Hudaýa şükür bereketli bolsun, bereket artsyn köp. Şoň üçin hemmäňiz diýemde, hemmäňize degişli ýeken sanap oturmaýyn adyňyzy. Toýuňyza gaýtsyn. Her sowabyň müň bolsun, toýlaryňyzda Allahan saçakly gatnaşalyň watanymyzda toýlarda. Dağın hawsyň aýdy şäli bolan Türkmenistana gelmek, ýaşamak ýok. Olany biljek gel, ýöne men özüme jogap berýän. Men köküm, men dogduk depem, men energiýa çeşmem, men fakam, men özüm, men bedenimdäki ähli minerallar. Men eden güneşiň çoýun, güneşiň şöklesi, yslar, bütün men eden elementler hemmeti Türkmenistanda, hemmetiň düýbi Türkmenistanda. Men o taýdan ýüze gürmäge hiç wagt wyjdanymam el bermeýär. Tebigatymam, alan terbiýämem, düşünjämem hiç zadymam. Şoň üçin biderek arraňyzy gynama, boluksuzca provokasiýalar bilen. Biz barýas Türkmenistana. Türkmenistanam düzeldiýär. Siz isteseňiz hem istemeseňiz hem biz şunu edýäs, başarýas, gözüňize sokup görkezýäs. Nesip bolsa. Onda şuňky gönýalim şuýda jemleýäs. Geljek hepde 5-nji gün akşamky gönýalymda häzirki döwrüň siýasatyny Arslan, Seljuk we beýleki tesvirçilerimiz hemmäňiziň bilelikde gatnaşmaňyzda. Kim gatnaşjak bolsa turkmenimtv@gmail.com'a ýazsyn. Öňünden bir belli nemeleri kesgitläli, şoňa görä bilelikde gowur, peýdalaja diskussiýa geçireli. Häzirlikçe köp sag bolun, toýuňyza gaýtsyn. Allah ýarňyz bolsun, köp sag bolun.